Ha, wrode bu düzelen teg boldumy dümende. Ha. Hemme kim gidenden soň. Işli oturamaz vatandaşlar. Meni eşiden, meni duýan, meni gören ýazyň bakan. Indi düzük dedi. Indi düzelen bolsa, o, giriňler kaýsyn girjek bolsaňyzlar. Salowmaleýkim Bagty. Aleýkim aleýkim Mekan gowy merdalar oňatma. Ýagşy ýagşy. Aý men şu düzeldik girdim-le. Düzeldi. Hawa hawa düzet düzetýänçe karoçe w obşem 100 kişiden näçe sany şular 20 kişi boldy. E, Ya telefonda ya da internet çeken yok da. Şon ýaly bir zatlar bolýandyr. Hmm. Aý olar ýa neme sykyntylar zatlar çykyp ugrasa diý köpüsi aýdýar-a zapis edip ugraýarlar diýýär. Aý etse etsin zapis näme o primena zapis Ýö etýärlermiş ýö yzyna ýö ýö düşýärlermiş ýö diýip. ýö ýö degişýän Bagtyk Ýö bar ýö o bilýän welin şonda da dopustim köpüsi köpüsi zapis ejeň edilme ine ejeň çepekçiler pul geçdimi ýazýar-a wsё Yzyňa düşýäler diýip. Şondan soň görünmeýädä köpüsem görneni ýok öňki çykýanlaram ýok çota. Häzir indi Bar. täze çykan nämeler bar. Bar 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 prosto bara diňle her kimem seredip otyr daşyndan han näme bolýaka näme bir üýtgeşiklik täze girjekler barmy ýokmy goşuljaklar barmy şoňa seredip otyrlar prosto bara. Indi nime bolsun primen men ýeke özüm haý meýlip efir açaman şu şun ýaly primena dopustim uklap ýören adamlar barsa şolar bir gözüni açsyn diňlesin görsün bir zatlar öwrensin diýip şonuň üçin açaman men ýeke özüm hem Ýok efirde hiç zadam edip bilmen hemme zat şu halka baglyda. Ýok onyňa dogryla welin şo her kimem wagtynda göreşdiler göreşdiler ine şu ine göreş näçe iki ýyl bäri bolup gelýärdi paçti iki ýyl boldy diýäýlilaray tupandan soň başladyda şu. Hawa ondan soň pikirlenip görýäň adamlar e geliň watandaşlar her kimem diýip gördi eýdip gördi beýdip gördi welin seredýärler Hiç. Rezultat kän ýok-da o. Ondan aý bolýa-laý diýýä welin oýanan-a oýanýa. Oýanmadygam ýatyr. Ondan soň aý bolýa-laý diýýä welin hany sesimiz çykarma Watandaşlar. sesimiz çykarman göreli diýip görýänler kän-de bilýäň. Näme Şonuň bolarka üçin diýip. Hawa, dogry aýtýaň Mekan. Watandaşlar, şonuň üçin bara hak-hukuklarymyzy talap etmäne, nämeni öwrenmä ýatdan çykarmaňlar. Hemme zat şo zatlara bagly. Dopustim, düýnki bir ýigidimiz girdi, Çotam diýip biri girdi. Sorak berdi-de. A bolýa diýene gitdiňizem diýe. Şo nämeni ýykdyňyzam diýeli, pereworot etdiňizem diýeli diýe. A soň näme diýip sorap berdi-de. Soň näme, yzy näme-de? Şo Halk şo gitdi. halk bar-a, hak hakyny talap edebilmese, konstitusiýany bilmese, ýene şo bir sistema bolady watandaş, şony hem bilip goýuňlar. Ýene şo Onuň bir sistema dogry. bolady. Onuň dogry, ýöne diňle aktiwistler bolsa, şo seret, ine aktiwistler hemme sen Ine, mysal üçin, ýurduň, ýurdy ýamanlaň aktany prezidentiň alyp barýan syýasatyny alyp barşy nädogry diýip aýdýaň. Dogry dälmi, Bagty? Koneçno, 100%. Hawa. Ondan soň men diýjek bolýan zadym, ine, aktiwist, lýubom sluçiý indiden soň beýle aktiwist diýilýän zat gider barar. Şolar aýdar oturar halkyň düşünmeýän zadynam şolar düşünjesini aýdarlar ine şular ýaly diskussiýa bolar zat bolar halka geliň. Hawa, şular ýaly düşündiriji öz pikirini aýdar, pikir halkym geler-de, aý seňki ýalňyş diýip şular ýaly diskussiýalar bolup durar. Ýöne şu şu wagt halk biraz-maz nerazwity bir hili bilýäňmi? Kän bilim derejedem ýok bizlerde. Ýok Ine ýok näme Mekan dopustim prostoý primerda mende-de ýok. Ýöne men şony öwrenjek bolup günde efir açýan. Meniň sen etýän ýalňyşlyklarym sende primerno siz ýok aýdan siziň sende ýalňyşlyklaryňyz ýokdur näme? Bagtyk sende ýokdur Şony diňle. ýaly etýäs-dä. Sende Diskussiýa ýokdur sende ýokdur ýöne ýurduň daşyna gelip seň şu taýda gözüň açyldy. Sen agy gara, aga ak diýmäni gara gara diýmäni öwrendiň. Dogry dälmi? Saňa ine mysal üçin Nury diýdi, Myrat Kurbanow diýdi, ýene bir topar ak nemeler çykdylar, şular ýa şular ýa. Senem öz pikiriňi hany deňäp görýäň nara. E şu dogrudanam şular ýaly bolmasa, bular ýaly bolsa ýa eýle bolsa diýip Öz kelläňi işledip ugradyň. A bizde ýurdumyzda olar ýaly zatlar ýokda. Bilýäňmi? Efiri paýlaşalyň watandaşlar. Şoň üçin ýurtda ine şu wagt häzir şular ýaly sen ýalak men ýalak diskussiýa geçirip barýan bolsa hawa halk gözi zady açylýa hä dogry Eýle, beýle garşylyk bolmasa ösüş bolmaz diýýär-ä Nury. Şo hakykatdanam. Seret hiç bolmasa-da hiç hiç bolmasa haça by bir diskussiýa etmek üçin gir efire ýüzüňi açma şon ýaly bir diskussiýa edeli diýseň olam ýok wara. Ýüzüni açmak aňyrrakda dursun. Efire seretýän 100 kişi, 50 kişi bar, onuň arkasynda 2000, 3000 kişi seredip oturanlar bar. Şu efire girip bir meni girip seretmene gorkýarlar bara. Aý haçana şeýle öňde soňda şu dik alyp barýan syýasady prezidendiň öňde soňda bilip goýaýsynlar şony bilmeýän bolsalar şu bir Taýagyň iki ujy bar diýýär-ä, şo aýlanyp-aýlanyp bir ujy baryp degýär şo. Kim bolaýsyn. Saňa degmesedem seň çagalaryňa deger. Normalny murçik. Hawa. Koneçno owa çagalar owa çagalara deger ine bize görjegimizi gördük dopustim owa 30 ýyllap 35 ýyllap dopustim Şon ýaly bir nämede sistemada ýaşap geldik. Şonuň üçin çykdym men dopustimda. Normalny şu wagta çenli normalny žizn görem ýok. Diňe çörege oçurma, o bahalar atamyň bahasy bile. Indi indi oçur biziň çagalarymyza ýetip barýar ýa. Iki aýakly iki günde welin nädip wagtyň wagtyň geçeninem bilmerler welin çagajyklary hä diýersiňem welin erti Biz bir ýurdy gün çözemizok. Owa biz haçan ýurdy çözeris haçan halk bolup agzybirleşsek ine şonda çözeris. Wagt geçýär diýýär. Wagt geçýär gidip dur wagtymyz gidip dur owa. Ýene barmaly ýerimiz şo taýa. Ýene nana oçur çörege oçury durmaly bolýas. Owa bankomatlaryň öňünde pul çekmek üçin oçura durýas. Barandan soňam o nämelerde görkezýär-ä beren puluny üç gezek öpüp maňlaýyna goýup näme nime nime demek bu ýa? Bu nime demek maskara bilen maskara bu. Kurhan kitaby Kurhan kitaby öp şonuň kitäp primerne puly öpenden. E olar hem koneçno zastavlýat etýärler olaram bilýärler ýagdaýyny. Dogry. Ýa oçur ýa mazar. Bir döwürler diýenlere ine narkotikde zatda tutulanlar boldy, telewideniýede zatda ýa korrupsiýa alyp barýanlary tutup telewizorda görkezen wagtlary boldy diýenlere. Ýadyňa düşýärmi Bagty? Hawa. Hany Farhat bolsa Farhat gir kany. Gir şu Farhadyňam kanaly bar bilmedikler bar bolsa şoňa ýutubdan pat patpiska boluňlar watandaşlar. Ýaman Şo oňat temalardan oňat temalardan oňat informasiýalardan habar berýär Farhat wara. Ýa-ow Farhat tüweleme malades wara. Gollaýan. Edil Gde ýüzde stolka ýüzde mysal üçin 90 prosent na dogry diýjegim bilýän şony. Edil 100% däl-de welin 90 prosent dogry aýdýandygyny bilýän. Adam sanymyz efirde köpeldi Fedya bärde bespolezno bizere bara hereket etjek adam gerek hereket etjek daway diýen wagty gider tek a munyňki tek efirde adam sanymyz köp bolmandy hem efirde bizer primerno aýdadylar efirde mertslerdi hazir daway çyk deseň hiç gaýsy çykmydy už neçe gezek barlap gördük bizerem. Hemme zat şu halka bagly diýseňem şonda-da bar. Şu ýaşlar bar. TikTokda görýäň bar. Bolar bolmaz. Basjyk oglanlardan näme habar bar? Men ýaňy girdim welin kän bir Oglanlardan olaryň nämesi çözüler. Ýa-da urşum şo Dursoltan ýaly üç aý ýatyp çykmaly bolar. Üç aý, iki aý. Çykaryba çykararlar onlary. Nämeli ýok, problema ýok. Içerem alyp gidibem bilmeýär, bu nämedibem basybam bilmeýär. Soňunda çykarýar. Aý nesip bolsa bolay. Dost dedi men hazir lýuboý wagt dedi. Jan dogan o efire primerno efire girip men şuny kitak ýüzüňizi açmaga korkoslar. Ýene men lýuboý wagt dostlar. Etmäňler o muny kitak gaýrat ediňler eý. Erkek diýen adam dopustim da men men lýuboý wagt men gidibilemen. Gidemen ama izimde hiç kim durmajak bolsa men kakoý rezon men çykyp gidip bir özümme gideyim men. Bir o erkek dopustim gitjek bolsaňyzlar bara 100 kişi 200 kişi ýüzüni açsyn hiç kimiň öýüne barybam bilmediler basyşam edebilmediler. Kaýsy bir täniň öýüne barybilsin. Äsler birinji oçur şurda bir efirde bir ýüzüňizi açmagy bir öwreniňler. Men koneçni sizleri zastavlýat edem ýok ýüzüňizi açyp giriňler diýip. Ondan soň aýdaslar men lýuboý wagt ýowa taýyn taýyn. Iyi ýaýynlar iyi ýaýynlar. Komik TV. Watandaşlar efiri paýlaşalym daway girjekler bar bolsa giriňler. Geliň watandaşlar. Şu şu bar ya şu haramzadalary ýykmasak bolany ýok ýykylmaly şolar. Hemme zat ne şu ýykmasam bara halkdan zaýyst halkdan. Ýo, ola Şony hemme zat biz edip bilýäs. Bagtjyk dogry aýdýaň welin bara seravno o režim uzaga çekmer. Ýa Sebäbi çekmez çekmez bara. sebäbi ýurda çykan iýem halk bir ýarym iki million halk bar diýeli dara bilýäňmi? Iýem göz garaýşy üýtgedimi şolaň bärde dogry dälmi? Ýaşaýşyň nämedigini bildilermi? Seň baryp Ýurduň içinde aý mysal üçin hawa birini basar, ýüzsini basar, müňüsini basar. Olaryňam dogany, garyndaşy bar. Öňde soňda şu hökümet diýen gider. Näme diýseňem gider şo. Şu hawa näçe neme dyza bersin eýle beýle etsin tapawudy ýok. Ýöne Öňde soňda şo hökümet gidäýmeli, giderem nesip bolsa. Meň pikirim. Hökman gidäýmeli. Uzaga uzaga çekmer. Sebäbi biz 21-nji asyrda ýaşap otyrys. Tehnologiýa, hemme zatlar ösüş ösüş barýar da. Ösüş bar ýöne halkyň kellesi ösen ýok Mekan kellesi ösen ýok ine daşary ýurda gel däl näçe million bir ýarym million iki million ahady şo gany o ösüş diýen welin kellesinde näme ýok ösüş ýok ösüş. Diňe her gün bara diňe şo bir adamlar ine şo bir adamlar 100 sany 150 kişi tam dapustim patologda 300 kişi 4 kişi boldumy indi bir ýarym million 2 million halkdan şonçasymy başgalary kaptaldan seredip oturypdylar Bilemok diňle ýurduň daşynda adamlar bir hili Näme diýeýin karaý? Birhili gorkakrakmy ýurduň içinde o zat ýok ynan gorkýan ýok ýurduň içinde. A bizler boş olsak a gel sen dolu bolsan gel gana bir efire ýüzüňe erkek bolup açsana. Juma näme? Juma Nakullyýew. Gel efire erkek boldan aç gana bu görelik hany seniň. Bizler boş olsak gel. Götüň ýok o götüň ýok a efire çykyp bir men ýüzüňi açma bile. Ýene oturadylardany kabutty men özüm üçin şu ýerde efirede otupman kabutty özümiň peýdam üçin ä. A sizlere geremez bolsa maňa hem oba da patalka diýýä. Boş boş. Ýaňky ýalak gelnejeler alýaň welin wara oňa bilýäňemlaý Bagtlyk sen şo haramzada gelnejediginem welin. Haýsy haýsyny aýtýaň? Ä plýus bir zat diýip bu tiktogyň suradyny goýupdyr aga bilýäňmi? Gelneje girdimi näme? Ä näme Haýatyn diýýäň. Näme Gülşat o Gülşat. Hawa edil özi şony gaýrat et almasana ýüregiňem bula ýöne boş boşuna aý şular ýaly aga ak diýenakda gara ak diýýä aga gara diýýä. Nawa wa haýran. Şo Gülşat şo. Düýnem bir Adam belli boldy, neme ýüzem belli boldy bara. Hawa, Eger me, me, hökmany suratda bir gün bara pirorod bolagaýsa şo hökmany suratda gitmeli soň oba göremiz purmeni Gülşat me, nim şeýle sen может sen diňlemän oturansaň bärde soň oba kandak halkyň öňüne çykjaksaň bara. Men Mer, Merýemiň düýn ýaýynda boldum. Aý, öýdäki bilen öň ýany gürleşdim, kile, farşyň etesi Kilesi 90 manat, 100 manat diýýär welin, aý biri çykýar dany maňa diýýär, e sudnamaň barmy olar ýa bahadan zat ýok diýýär. E ejeň men saňa ynanaýynmy ýa öýdäki heleýime ynanaýynmy-ow diýýän. Gel gel nime Armandik. Aý ýok-la ýa olaryň haýsy gepi dogry diýseň-äý. Ýok. Şu amanat etjek bolýas diýýärler. Menem menem şulaý kän bir pul ugradyp bilmedim. Nämeden etjek bolýaňyz diýdim, o kädiden etjek bolýas diýdi. Aý bolýa diýdim. Farşyň bahasy näçe diýdim. Aý 90-100 manat diýdi-de bazarda. Menem şeýle-şeýle efirde çykyp neme etsem, Sudnamaň barmy diýip soraýarmy menden ýüz manatdygyny. Eý men diýdim sud näme? Sudnama maňa nämäme gerek ol? Saňa ynanaýynmy ýa öýdäkime ynanaýynmy diýdim. Neme Armandik o nime haly? Abdüşükürem diňe saňa degişli emes, o maňa degişli. Men ýüzüm açdym. Men riskowat etdim primerno. E, Maňa degişli o Abdüşükür, Abdüşükür. Abdüşükür owadan depe ejeň gork gorkuzjak adamlaryňy gaýrat ediň-de beýleräkden gözläňseňiz-le bar-a. Bolýamy? Ýok, ýok. Gorkuzan ýok tam prosto aýda oturan-da. Oýun edip aýda oturan. Ýo, para hwatit o, türmede dam bir Hemmämiziň gitjek ýerimiz mezar, toprak en soňunda. Hawa, şony aýtsana o dogan. Abdüşüküre git, o Gökdepeye Abdy git. şükür, owadan depeden nesip Owadan bolsa depe. baransoň aý aeroportdan düşensoňyz gö hawa şo taýdan garşy alarlar, owadan depä gidersiňiz. A seredäli Aý şu ýollary açandan soňam bara ýollary açandan soňam mine şu taýdan giden giden klientler bolýar-a ine millet gidende hem şolar hem daprosa tutadylar. Telefonyny elinden alarlar. Hawa, soň görälik hany. Oňa degmän ýylan müň ýaşar diýer-ä. Hökmany suratda uje eş uje şo nämeden giren immigrasionnydan giren wagty uje degýärler bar-a. Näme näme iş etdiň, näme iş işlediň, hany telefonyňy ber, eliňden telefonyňy alarlar, sumkaňdaky nämeleri gürjelep oturarlar. Şu wagt Watan habarlara seretýän dara Bagtyk bilýäňmi? Demokratiýa diýip gürleýär dara. Şu biziňem Türkmenistan demokratiýa diýip gürleýär bilýäňmi? Kagyzyň ýüzünde. Aý ine Watan adama üçindir zat diýip şular ýa gürrüňler alyp barýar dara janyň ýürek duzuňa ýara neme ýaraňa duz sep neme edýär bilýäňmi spektakl la ol. Ýaraň üstüne o duz sepýär. E bu halkam primerne gözi açyp oturan gözi kör emez-e. Demokratik barmy, ýokmy? Watan adama üçin bolýan bolsa. Ejeň bu halk näme üçin aýaga galyp söz azatlygy ýok diýesiň gelýär dara. Näme üçin sen bular ýaly watan adama üçin bolsa bile oçurlary görkezeňizak şular ýaly bolýanlar aç-açan beýan edenaklar. Ýene bir Haram. sany malymyz, ýene bir sany malymyz girdi bara. Şo sessiz almalam esdiňizler-eý. Kim täze? Açyň kany şonuňam bir pikrini eşideli kany. Haýsyň nämeden bu sessiz alan bolsa. Açyňlar oba. Eý Bagty gerek dälde goýsana şo bir haramzadalary men aýýam bizara şolardan bara diňle sen näme diýeňdedam düşünenaklara olarow bilýäňmi. Ine maksat bara maksat. Bir hili seredýäň arada düzelen ýalam boldy. Aý ine biz hemmämiz bäş welaýat bäş dogandyr diýip başlady. Bul hawa hassalarymyza kömek etmeli diýýä welin näme diýip bilýäň. Seredýäň we ejeň gaýtam bolýalaý bagtyk. Goýow gerek däl-ow bular ýa haramzadalaram zatlaram gerek däl-aý. Şu diňläýjek adamlar gelsin. Satar ýaly oňa ony diňe Arkadagyň satyp bilerdi. Diňe şolaryň tohumy bara iýip ýatyrlar Türkmenistany bara. Bütün nämeni eline geçirdiler o bara. Hususy bolsun döwlet bolsun bara haramzadalar iýip ýatypdylar bile. Halk daşary ýurtlarda kösenip ýürepdi. Men her gün aýdyp, her gün aýdyp bara agzymam hara gitdi bara bu millete, halka bara soň kandak, kandak geplejek, kandak Wapşe bilýäňmi şu biz bara näme oňaramyzaklaý bara Bagtyk. Men saňa bir zat aýdaýyn. Farhadam çykyş etmeli, Nurdam çykyş etmeli, şular ýa bolşuň ýaly Oturmaly, aý geliň hany näme bolýan bolsa görmeli diýip bara şu halk hany nähili bolýaka diýip şeýdip oturmaly-ow. Özleri ýaly bolsa bilýäňmi. Şoňa şoňa elti oturanlar owa. Menem kesermen. Biz göreşýäs. Biz göreşýäs hawa. Bular bize gaýtam bilet Ýene bir zat, watan dönük, näme dönük. Boş sizler boş dedi wara. Hawa, boş, eýle, beýle diýip müň sanak neme tapýarlar. Men şöyle efir açyp oturan bolsam primerno men özümiň azatlygym üçin edem ýo ne bu çepekçiler boş diýenler. Men sizleriňem primerno arkaňyzda duran ýaly bolup oturman. Kany edip boş bolar diýä. Resuljan men saňa bir zat aýdaýyn inimmi bratokmy seň özüň pituh men saňa aýdaýyn. Neme watandaşlar salowmaleýkim salowmaleýkim neme Bagtyýar eke Mekan aga. Siz boş dedi siz. Ay sen dolu bolsaň aleýkim Farhat. Sen dolu bolsaň gel biz seniňem eşdelik hany näme o näme bilen doldurjak sen bu taýy. Aý meýli boş beriňler özlerem bir boş. Aý sesiňiz ikki gezek ýaňlanyp oturan bir dakika men girip çykaýyn-da. Boldy boldy ol birdem Mekan şu taýdam ýene biri girjek bar şonam bir alyp göreli-da. Men çykaýynmy onda? Hawa çykyp dur sen bir minut. Mayli. Bolýa dogan sag bol. Eýwaý. Ýaýyny paýlaşyňlar, paýlaşyňlar. Salam aleýkum. Indi ýaňlanyp otam, indi ýaňlanan ýokmy sesim? Ýok, ýok. Ýo, bularyň niýeti bar, a, bular ine ýaňy aýtdyňyz dogry, zat etjek bolup oturan, ýaňy Mekan aga aýtdy, oturmaly, çykmaly däl, owa, bularyň niýeti Hoş geldiň Nelson Mendelas. Bularyň niýeti ýaňky diýjegim bizi durdurjak bolýar sebäbi bulara tabşyrylan tabşyryk şu aktiwistleri durduryň hawa şunuň ogly haramzadanyň ogly kiçi haramzada prezident bolýança durduryň hawa siziň işiňiz şo näçe manat pul isleseňiz bereýin hawa näme etýän bolsaňyz hem edeli diýip Şo niýet bilen bizi durdurjak bolýarlar. Ýöne olaryň o niýeti amala aşmaýar. Biziň halkymyzam nähili halk bu bizi durdurjak bolýan negatiwçiler bular ýüz ýyl biriniň elinde gul bolup ýaşan halkyň nesilleri bizler dogrusyny dogry boýnumyza almaly sebäbi 70 ýyla SSR-iň elinde bolduk, 30 ýylam iki sany diktaturaň elinde bolduk. Uje 100 ýyl, ýagny aýtjak bolýanym 1924-nji ýylda Türkmenistan Türkmenistan Respublikasy alynandan soň, ine ýene üç ýyldan soň Türkmenistan 100 ýyllyk döwlet bolýar. Şo 100 ýylyň içinde entek öz başymyza özbaşdak demokratiýany gurup bilmedik. Şoň üçin bularam şolaryň nesilleri bolansoň bulaň ata-babalarlam babalaram ýalakaçylyk edip gelen. Bularam ýalakaçylyk edip gelýär. Ine Onjuk Musaýew bardy, Myrat Garry bardy bilýäniňiz. O Gözel Şagulyýewa bardy. Hälem ine türkmeniň nemesi enesi alaja etýär, ýene näme etýär, ýene näme etýär ýallaklap ýör. Edil şoň ýaly ýallakaçylaryň biri bular. Bular bar-a bularyň sesine sözüne köp üns bermeli däl. It üýrer, kerwen geçer diýip geçip gitmeli. Sebäbi bular nähili bolýar, ertirki gün biz demokratiýany gazanyp, täze bir akylly-başly prezident başymyza gelen wagty bu ýalakaçylar oňa ýalakaçylyk etmäne başlaýar. Oňa ýalakaçylyk etmäne başlaýar. Şoň üçinem bularyň sözüne köp üns bermeli däl, işimizi etmeli. Işimizi edibereli. Dogry, biziň ýolumyz kyn. Biziň işimiz kyn, biz adamlary kän özümize çekmegimiz üçin bular ýaly ýalakaçylyk edemzok. Adamlar näme üçin bulaň dernegine köp barýa, näme üçin bulaň arkasyndan köp ylgaýa, sebäbi adamlar şumat neponýatkada, dumkada. Eger aktiwistlaň arkasyna düşsek bularam gazanyp bilmese, bizem aktiwistler ýaly öýümize baryp bilmeýäs diýen pikir bar adamlaň nemesinde. A Nemede bulaň arkasyna düşýänlerde oň ýaly pikir ýok. Sebäbi bulaň arkasyna düşseň, bu aktiwistler gazanmasa-da, şo ýaňky diktatura gazansa-da, ýaňky bu ýalakaçylar ýene ýoluny tapyp gidiberýär we şonuň arkasyna düşen halkam ýene Türkmenistana girip gidiberýär. Ana şoň üçin bu halk häzir iki ikilenip galdy, tereziň haýsy tarepine seretjegini bilmän. Şoň üçin biz bulardan üstün gelmegimiz üçin Biz bulardan üstün gelmemiz üçin diňe hereket etmeli, diňe hereket. Hoş geldiňiz Nelson. E, diňe hereket etmeli, diňe hereket etmeli owa. Hoş geldiň dogan. E, Farhad wideo goýupsyň-a nimede e, YouTube'da medeniýet medeniýet işgärleri hakynda zat diýip-de. Şony gördüm-de bugün. Şu özüm medeniýetde tans oýnadym men. Aşgabada çyda çykyp gelip tans oýnap şu ýerde Bolup ýadyma düşýär-de, seň aýdanlaryňda doly prawda bar. Prosta men indi açyk aýdyp oturmaýyn. Ýöne özüm şonda tans oýnansoň bilýän nämeler bolanyny. Şony aýtjakdym saňa. Hä, ýok, ýok, dogry, sebäbi ol maglumatlar takyk, anyk maglumatlar. Şonuň üçin hem olarda ýalňyş bolar diýip pikir etmeýän, sebäbi siz ine içinde işlän bolsaňyz görensiňiz şo meň aýdýan zatlarym. Belki men azrak aýdyp geçendirin o ýerde. Bilişimçe. Dogry meniň pikirimçe primeni Farhatlaryň efirleri bar ha şu ýutubda goýlan wideolar. Ýüzde ýüzde togsany dogrudyr. Meniň pikirim primeni ýüzde dogsany ýa-da ýüzde hem ýüz bolup biledi. Ama gowy gowy nämeler berýä-de. Malades. Bularyň dernegi iş bitirermi diýip şu ýerde sorag beripdir-de, bagyşlaň sözüňizi bölýän. Owa, bularyň dernegi iş berer, näli iş berer watandaşlar bizler hemmämiz aýtdym-a men o wideolarymy görseňiz ine Farhat Durdyýew kanala abuna bolsaňyz şo taýda hemme soraglaryňyza jogap bar. Şo ýerde nesip bolsa galan soraglaryňyza-da jogap bolar. Diýjek bolýan zadym şeýle bir zat, ýaňky Bularyň dernegi iş berip biler, sebäbi biz özümiz düşünip göreli, diňe wzýatka bilen geldiga watandaşlar, bilet aljak bolsak 15 million bolsa 17 ýarym million berdik, egesini tapyp, ýoluny tapyp. Ýa çykjak bolsak jübimizde 2000 dollar pul görkezip çykdyk. Häzir 3000 dollar berip Türkmenistandan çykýas, 3000 dollar beribem Türkmenistana girýäs. Bu zatlary aktiwistler ýazgaryp başlady, haramzadalar, parahorlar diýip. A bulaň açan dernegi näme? Bulaň açan dernegi wzýatkany dokumentalnyý ýol bilen almagyň bir usuly men ýaňky efirde-de aýdyp geçdim Bagtyýar agaň. Dokumentalnyý almagyň bir usuly bu halkyň hoşuna gidýär. Sebäbi halk wzýatka bilen ulalyp ösüp şu taýyk gelen halk. Hatda şu taýda-da bir topar türkmen şirketlerimiz men adyny aýdyp oturmaýyn işe alsa türkmenleri bir aý birinji aýlygynyň ýartysyny alyp galýar. Olam wzýatka. Ine serediň, şu taýda-da entäk türkmeniň baran ýerinde wzýatka ýatmaýar. Şonuň üçin ýaňky diýjek bolýanym, bu dernek iş berer. Bu dernek hakyky iş berer. Näli iş berer? Jübüsinde 5 manat puly bar adam üçin iş berer. Sebäbi şu dernek açylansoň, ine şu gün, düýn posolstwa baranlara ýaňky posolstwanyň haramzada itleri aýtýarmyş-da, bir topar samsyklar, düweddinler. Baryň diýýämiş, ana biziň dernek bar şo taýyk ýüz tutuň, pasportyňyzam uzaldyp bererler, hawa, pasporty ýit pasporty ýitirenleri-de dogurlap bererler. Gitjeklerem indi gelip şu dernege oçura durmaly, şu dernekdenem bilet almaly 850 dollara. Olam iki tarapyny almaly, sebäbi iki tarapyny alsa, Türkmenistana barandan soň çykyp bilmejegiňiz 300% prosent garanti. Soň bir tarapynyň bilediniň puly ina bu konsulyň haramzada itleriniň jübüsine girýär. Bärdenem kime gidýär? Bärdenem Hajymyrat, Şamyrat ýaly haramzada itden bolanlara gidýär. Ondanam ýaňky prezidente, prezidentdenem o Hramow Žadana gidýär. Siz pikir etmäň, şu Ýene taýda şol 100 dollar sistema pul gidip töleseňiz oturanlar. dernege, hawa, dernege 100 dollar pul töleseňiz bir dokumendiňizi oňarmak üçin. Şo pul Türkmenistana-da paý barýandyr. Bunuň bilen biz watandaşlar, türkmen halky bu dernege pul töläp işimizi bitirmek bilen diňe diktaturanyň wzýatka sistemasynyň ösüşine kömek edýäs. Başga hiç zadam edemizok. Hawa, ýaňkyny. Şoň üçinem habardar boluň. Zat etmäň, baryp ýene puluňyzy berip işiňiz bitmese-de ondan soňra men suda bererin, prokuratura bererin, işimi çözerin, o zatlar ýalandyr. Şonuň üçin birinji bermänkä ýedi ölçäp bir ýedi ölçäp bir kesiň Bir we kesiň. pikirlenip iş ediň oba. Этот dernek будет Farhat men finansировать seni tutsam posolstvo bilem diýdi. sen näme etjegimi diýdi. Kim bu? A- Ady bellemez. Ä, tut tut bratok tut eliňden geledogam bolsa. Şonuň üçin bu posolstwanyň dernegine Köp ynanmaňlar, ynanyp ýene başyňyzlara belany satyn almaňlar. Meni tutmak isleýänler tutuň, sizden öňem bir iki sanysy tutup gördi, sizem tutuň. Efirinde konsulos biri gepleşýär gör diýdi. Ýa gepleşsin o konsulusyň Konsulsa itleri işini näme? başarar. Konsulusyň Ya itleri boş, näme, karoçi Gülşat näme hemmesem bir dernegi, zat. dernegi hem bara de boş versene şu bara. Hawa Gyzarlar. dernek Şu temany wagta aýraly çenli iş watandaşlar şu başardylar ki. Indi hawa indi agzy halkyň aýaga birleşmege, kalk. birleşmege toplanaly. Ha ýene Hawa. bir zat aýdyn şu Halk ýerde Gülşat, Türkiýeni ýene kim ýene kim şu çepekçi taraplar bizlere negatiw taraplaryň efirlerine barsak, men sizlere aýdyn efirlerine barsak Bizler diňe olaryň reýtingini galdyramyz. Şo taraplaryň efirlerinde görseňizler 60-70 prosendi biziň adamlar. 60-70 prosendi watan üçin hereket edýän adamlar. Şoň üçin watandaşlar şolaryň efirlerine azrak baralyň ne özem geldi şumat efirinde adam galan däldir şoň üçin geldi. Hawa erkekler aýallaryň gybadyny etýärdi diýýäňä Abdulla aga saňa gowy söz diýip geçdi Gülşat. Saňa gaty gowy söz diýdi sen nikaly aýal Eşdendir eşdendir. Hawa äriň hojalygyň bar seniň hawa imam nikahyň bar zaksyň bar sen bärde näme işläp ýörsüň äriňi goýup otaýda. Sen aňry ujy namaz okaýan adam bolsaň akylly huşly adam bolsaň Bärik gelmeli däl sen. Maks e, Maksat Baýramowiçiň e, soragyna bir jogap bersene Farhat. Nirde Maksat Baýramowiç ýazdy? Farhat, вы говорите, надо продолжать движение. А дальше что? Просьба ответить. Farhat, мы говорите, надо продолжать движение. A дальше что? Просьба ответить. Hawa hereket etmeli, hereket etmek gerek Maksat Baýramowiç. Herekete dowam etmek gerek. Hereketi durdurmaly däl. Ýöne näli hereket etmeli? Akylly hereket etmeli mundan soň. Maksat Baýramowiç. Akylly hereket etmeli sebäbi bu diktaturaň haramzadalary ýaňky konsulus ýene ýene ýeneler Gel sora uje gel owa Gülşat. Gel owa uje gir kowa. Uje şo ýaňkylar bolsam näme edip başlady? Dernek açyp başlady, halky özüne çekip başlady, ýalandan rastdan zalýot bilen, pul bilen, ol bilen, bul bilen. Şoň üçin ýaňky näme diýjek bolýan, hereket etmeli. Ýöne indi biz akylly hereket etmeli. Sebäbi aktiwist diýmek bu käbir adamlar ýaly däl, o baryp 300 dollar pulumy berdim, işim bitse boldy, 800 dollar pulumy berdim, uçup gitsem boldy diýen adamlar däl. Biz kanunam gowy bilýäs, etmeli işimizem gowy bilýäs, şoňa görä akylly hereket etmeli. Farhat sen çyk Farhat. tolka. Haýranym hoş geldiň. Sen meni bu Hoş efirden çykarmana birinjiden hakyň ýok, ikinjidenem. Sen Onda meni onda çykaryp onda meni onda men men gürletmän sorama gürläsiň sen sen gelse atwet berme onda. Farhat Sen bir at moddur owa sen geple atwet geple berme onda. bolsun owa. Zat Zerna Taýwa näme üçin Ola Çaryýewany maskara edip wideo goýdy şony düşünmedim men. Ony gitde Zarina Ataýewa bilen Olga Çaryýewadan sora. Bizler Näme nirden bolup bileli? sizler sizleň Biz biz araňyzda näme bolup otyr öňräk Ýo bizleriň biri ol aramyzda dep sen näme Olga Çaryýewa bilen Zarina Ataýewa bilen bir öýde ýaşaýasmy biz? Biri Şwesiýada biri Amerikada git olardan sora. Biz Türkiýede Istanbulda. Soň Bar bar ýenem bir sora. moderatorlar bar men özüm çykarmady otupma şonuň üçin. O Şu koý user şolar Meri ýazjagyny ýazsyn. Me Meri Meryem Meryem dämi şu user name dämi ne? Hawa. Aha. Meryem. Meryem apa ýagşymysyz? Indi haý sen şu Olga Çaray Çaryýewnany maskara edipmiş dep şo şonuň üçin girdiňmi? Şony aýtmak üçinmi? Soramak Bizlerem üçin. gördük, Ha, bizlerem duruň hany ýöne duruň hany oba. menem bir soragym bar Bagtyýar eke. Şatlyk näme üçin Maksat Türkeni ýany maskara edip ýör habaryň ýokmy? E olar olar şeýle şutka edişýärler her wagt her wagt. Ha şutka edişýärlermi? Hmm. Hee, siziň şutkaňyz şoň ýaly bolýan bolsa tüweleme. Onda olaryňam şutkasy şon ýalydyr-da. Şu Azat Haýtyýew näme üçin bar Azady Haýtyýewmi kim aý şu? Ş o näme üçin Nury dagyň üstüne düşüp ýördi men düşünmedim. Birinji Ony bar git Azat Haýtbaýewden sora, aýt Nuragyň aýt nomery bar, jaň et sora. aýtjak zadym seret sizlerem goýuňlar şol adamlaram bara gördüler tolky ýok goýdular ýeke ýeke her kim öz guýrugyny toplamaga başlady häzir. Sizlerem Gülşat maňa asta-asta seret men saňa bir epläp söz alyp aýdaýyn. goýuňlar. Tamam Epläp men alyp saňa bir söz goýuňlar. aýdaýyn jogap ber soň goýjak men. Maňa kakam senden ýakyn. Kakam meni bu dünýä getiren, döreden adam meniň kahanym, kakam telefon edip ýalbaryp aýtdy goý şu işiňi diýip şonda goýamok. Ejem aglap aýtdy goýamok. Komitetler tanaýan komitetler telefon edip ýalbaryp aýtdy. Şolara-da aýtmaly sözümi aýdyp goýamok, indi gelip bir sany çepekçi Gülşat aýdanda goýýanmy men bu işi? Sen kim-aý meň üçin? Se isleseň sen goý Sen edýän bir işiňi, seň bir gün edýän bir işiň gün bir ýalňyş. gün irersiň-de özüňem goýarsyň iş Men taganly irmeýän, meň taganly işim bu, goýjak men dälsi. lezzet alýan. Men Taganly lezzet goýjak alýan, dälsi şol näçe çykyş goýda. etsem, näçe şeýdip gürlesem lezzet alýan. Şu hökümediň Men götüni seňki açsa ýaly görä däl. şonça ýok. Wagtyk Ha. sen dagy näme bir bir oňat ýitipdiň ortalykda näme ýene çykdyň men düşünemok eýsem. Ýitemiyor kim aýtdy ýitipmişim diýip. Meni ýitirmek üçin bar oho. Aý borla. Ahyr sizler maş dusýa goýjak däldi şol goýda goýuň sizem asta-asta goýarsyňyz wagtlan. Aý adam adamyň 3 gün 4 günlük 5 günlük haýmeli bir hepdelik ýa 15 günlük ýa işi bardyr ýa oddyhal oturandyr. A kim aýtdy saňa koýupmyş diýip bir nirden gep çykarýosan A sen koýman diýip. arada 10 gün Ýa ýitipsiň saňa meni saňa ýutuba habar etdilermi çykarypsyňyz ýa dep. bizler koýduk diýip. Men Ýa ýitmem şuňa ýok bir men soragym pas bar Bagtyýar men aga ýüzüni postoýan açyp çykyp ortalykda. bilmeýär serediň. Ýüzüni açyp çykyp bilmeýär özi Arkadaga ýalakaçylyk edýär Arkadagyň arkasyny alýar ýüzüni açyp çykyş edibilmeýär. Mert bolýan bolsaň ýüzüňi açyp çykyş etseňe watanyňy söýýän bolsaň. Men men Farhat Hä men sen agzym bir bişdi gezek ýüzüni sizler açyp bara. çykyş Farhat etdi duraly. ýutuba goýduk öýüne adam bardy. Hä Dur Farhat duraly diňle. Farhat. Men a Gülşan. Hä. Kara öň bizer ýüzümizi owa çykarmyn ýaşynyp bir meni çykyş edetdik. Indi bizer açamyz birmi halk açady döwletiň çepekçileri diýeli-de indi. Hökümediň çepekçileri indi hiç kaýsyňa ýüzüňi açan ýok birmi maksatdan başga. O kim aly? Потому что Nime bar? Farhat Çopan kim prekras saly? Frik Parh Farhat sen prekrasny bile seň bilen Nuryň efirinde gürleşdik. Sizler bara ýaman şo taýda namartlyk etdiňizler. Öz sözlän gepleriňizi kesdiňizler. Meniňkini goýduňyzlar ýutuba. Men öýdüp özüm pozor edesim gelenok. O, o taýdam zritilleňizem diňe özleriňiz. O telefon Pro, meňkimi? prosesleri. Islenimi edýänmi? Pr Isläniň et, o, o seniň Ha, özüň boldy-da onda. dostoýnstwaň gör, öz dostoýnstwaň görkezýär-dä уже. Namartlygyň görkezýär. Bir hele, heleý, heleýiň ýanynda Sen, sen özüň aňrujy Arkadagyň arkasyny alýan bolsaň, Arkadagyň seň arkaňda durýan bolsa, näme üçin ýüzüňi ýapyp gürleýäň? Sebäbi ýüzüňi açyp gürlediň, ýutubda iki gezek wideoň çykdy, öýüňe adam bardy, äriň telefon etdi. Pizdez edýän, çökürýän şo Türkiýäňde diýip, soň ýüzüňi ýapyp çykyş edip başladyň sen. Sen meni gürletmesene, sen ýedi puştuňa Maksat sen belet-ä men ol. palçy, palçy bol sen. Ýok, men palçy däl. Hmm. Eger men sana nämeden şu taýda bara bak ýemin etmeyi hiç sevmem, ýemin etmek günahdyr. Ama meniň He. ärime daž öýe barmaga bir ýan dursun biri alýo diýen bolsa ýüzüme tüýküriňlerine. He, sen ýemin Alýo etmek diýen günah bolsa. däni piwo bilen arak içip Haý, tans oýnamak hazır sogapmy? baran ýoklar. Hazır baran ýoklar ama soňunda baradylar. Sen şu bizere karşy çykotsana halky karşy çykotsana Aýtdym-a dogrymy? hiç çäräm galmadyk ýerde özüm ýararyn diýdim-ä hiç çäräm galmadyk Aý. ýerinde. Senem erteki Maňa seret aýtmasana. Gülşat, mamam pahyr aýtýardy möjek atjak oglanyň agzynda möjek dişi bolýar, sen şo ýarylan sesini eşitseňem bir hepde öýüňden çykman oturýaň. Entek özüňi Ony ýarma. wremýa pokažet. Wremýa Hawa, pokažet. sen sen entek oho oň ýaly ýarýanlar Meyli kän Gülşat, gördüm. e, alçaklaryň bolmasa Ýagşy. girjekler bar Hawa, girsinler. hawa, wsё, wsё, boş, boş, hawa, boş Me, gürrüňler. Uzada meyli, durmaly meyli seret. canım, Ýagşy. daway ýürek bilen, daway. Oh, janymmy? Janyň diýip eneňe aýt. Ýagşy, Gara. dawayte. Mhm. Ha meri soň gepleşemiz hawa. Daway. Munuň äri köp. Erkek. Kim aldy? Abu Yunus mu? Yaman şoňa köp giredi ora. Sen ärli hatyn bolsaň bir erkek bilen Hawa bir telefonyny aldyrypdyr Nur aga. Nur aga häzir prosto biraz dem alyş edýär, soňam başga işleri köp içerde üç sany aktiwist bar. Olaryň adwokatlary bilen neme edip ýörde, işleri bar biraz. Şoň üçin neme etmäň, geler o. Hiç hili bu Gülşat tentegiň aýtýan sözüne seredip oturma. Gelerler gelerler o bir 5 gün 3 gün aktiwistleriň şonuň yzynda ýürüp bilerler. Nur aga Dursoltan ýok diýip işi durdurmaly diýen zat ýok. Diňe Nur aga bilen Dursoltan esko etmeli däl bul işi her kimem etmeli. Şoň üçin olar biraz hem şo adwokat işleri bar birazam başga nemeler bolandan soň. Essalamualeýkim rahmatullah we berekatuhu diýen bar. Hoş De geldiň facto de hoş facto. geldiň. Ha, merhabalar. Merhaba. Merhaba merhaba. Nasılsınız? İyi misinizler? İyi Türkmençe İyi gürlesene. sen nasılsın? İyi normal. E, şöyle bir e, yanki kim o? Gülşat Abi mı? Gülşat Çarjov, falan. Çarjovski ekenin o Hı. Türkçe gep sen doğan. Ya Gülşat mı? Şu, şöyle kadınlar almasanız da yani nerviden partlayacağız ya. Gerçekten bara bu kadar yani Yo şoların yo diyorum ki şoların geple amına oturan koyayım gepine bu men eski boş çocuklara dostlar mı? Yok boş boşuna konuşuyorlar. Millet yani millet için E, uğraşıyor. Geliyorlar bunlar tersine başlıyorlar var ya. Olar şo İzliyorum zady bilen yok izliyorum. da bilen yok. Yok izliyoruz izliyoruz yani şey yapamıyoruz. Valla dayanamıyorum Farhat var ya. senin Kendimi Ha. vatanın yok kaçıracağım. var ha. Vatanın. Vatanım deyip var ha. Gör alan. Böyle bir şey var mı ya? İnsanlar doğru bir şeyine aydı Ha, verseler vatanımı güzel aldı. ediyor. Onun tersine gidiyor. Doğru Anlamıyorum ki. gepim canımızı yak yaradı de. Ne nimesi kim yak oturan canımızı? Menin ya canım yalan yok. De facto canını Öyle yakma yanar ağam. hazır Olar edilen var mi ha. var? Olar näl diýsem gelerler, giderler. Owaň sümsükler var ha, welosipedde zatda Vallahi geçip gitseňem arkaňdan gerçekten ýürüp helal galýar. olsun sizler bu kadar yani konuşarak yani dayanıyorsunuz ha. Helal olsun. Yani biz izlep yani dayanamıyoruz. Ya Yani işte siz akıl var, dayanamıyorsunuz. Biz dayanmak akıl var. zorundayız. O Yok. o negatifler niye lazım biliyor musunuz? O negatifler ne kadar Türkmenistan iyi, güzel, Türkmenistan güzel Vallahi dedikçe 20 insanlar biraz seneden beri oyanmaya başlıyor. İnsanlar biraz 2006'dan oyanmaya, harekete başlıyor insanlar. Ona karşı çıkıp. Bakın siz dinlep tabii oturduğunuz yerde nervim yağdadı disiz. Gördünüz mü? Ahırı çıktınız böyle. Eğer şu Ay yok. negatif gelmedik olsa siz dinlep oturatınız. Çıkmıtınız Vallahi hem berge. 2006'dan beri artık yani o kadar yorulduk ki yani Tamam. dışarı yurtta çalışmaktan da başkasından. Ya Ha. doğru düzgün yer olsa yani gideceğiz kendi memleketimizde çalışacağız. Bir arabanın önündeki bu siyah var ya radyatörün önündeki. En ağır adam bilin her gün öydekiler şeye yola çıkardı 500 TL ceza para ödüyor yazıyorlar. Ceza yazıyorlar. Arabanın önünde kota alıyor musun sen? Neymiş? Beyaz yapmamış. Allah Doğan Allah efirde böyle bir şey var mı? söyülmez de. E yok böyle bir şey var mı? Şimdi ne bir şey Öyle mi? indi? İşte yok şu zatlar Çünkü yankı tek negatifler çıkıp şu zatlar gül yağlı dese siz çıkasız yine biri çıkadı yine biri bizerem şon iki tek çıktık şu negatiflere eşidip oturup nervimiz oynap çıkıp aktivist olan adamlar Vallahi bizerem. billahi Şu öyle negatiflere adamlar karşı çıkış edip. öyle adamlar yani götürüp yüreğen yani ne diyorlar yani doktan dokun açtan havar olmuyor diyen de onların yani karnı dok parası pulu var yani millet yani kolhozun adamları nime bok yapıyor onu kimse bilmiyor. Ha, Adamlar yani işte. bir yıl işçiler bir yıl e, öydekiler 800 manat para aldı. 800 TL 800 milyon mu bilmiyorum. Yani artık yani pulunu hem unuttum ben. 800 manat 4 milyon bolady köne pulda. Ha. İşte bir yılın içinde e, kime yeterdi? E, bir halta onun yani iki yarım milyondan yani un alın. E, kendim E, de facto bir özüm işliyorum. Bütün def, 8-9 kellerini bakıyor. Makaran al Öyle dost bir şey. şurada e, nime vatanım diye biri var. Şonan bir Hadi alalı da tamam. şunun Tamam tamam. Hadi düşünce kolay fikrini. gelsin. Sağ Görüşmeli. Kolay olsun. gelsin. Hadi görüşürüz. Bol meyli meyli. Son tazdan kovarsanız yine alamız. Alın bakalım bu Türkiye ne bu maksat Türkiye ne? Deli Dumrul kime? Deli Domrul'u siz moderatör yapın benim benim. Sen mi? Ha. Gördünüz mü? Yok. Nämäň ne maksady Farhat men bu. O Günçaşka näli? Gunçaşka däl men senden ýaşym uly normalny gürle. Farhat Hmm, men saňa Günça. soragym bar. Tamam onça munça bolady Günça söyle bakalım. Öwlüýädäki ýatan Saryýerdäki ýatan oglanlarymyzyň mazarynyň ýüzündäki baýdaklary näme üçin aýyrdyň? Menmi? Dokazatelstwaň barmy? Wideosam bar elimde Farhat. Getir Vay vay. görkez aç Düýn üstüňi. şoňa gidip türkmenler baýdak ýelmäp gaýtdy bilýäň dämi şony? Türkmenler ýelmänini bilýän sen dokazatelstwaň barmy diýen saňa. Bar dokazatelstwam. Dokazat et Omodoklap onda sen goý aýyryp onda. börsüň şony. Myrat Men aýryp Kurbanowyň ýörünmi? nemesini berip. Hawa sen aýyryp börsüň omodoklap. Gurhany tutup and içip bilýäňmi? Dur dur Men dur dur Gurhany bak tutup ýeri. and içip men näme üçin seň ýalan nemäňe Onda şaýat onda wideo men poha gözüm gürleýäň körmi? bärik çykyp äý Maňa haram ganjyk. poha maňa Hı? Ýok haram ýok diýme Farhat. sen bu sögen bu sögen zatlaňa sen jogap berersiň men seň bilen men Sen gowy eden gürleşdim işiňe öň. jogap berdiňmi şu Bagtyk güne bir çenli? zat Wa aýtjak bir munçuk bir munçuk dur Bagtyk. Öň ejesi bilen aňyrdaky podružkasyny maskaralaýarlar diýdi. Sen diýdi şoňa kömek et maňa diýdi. Opravdywatsa edip ber şoňa diýdi. Tamam maňa ugrat diýdim welin. Bolýa häzir agşam ugratýan Esko-da bärde, imoda gepleşdim özem şular bilen. Bolýa Aha, soň. ugratýan diýdi. Soňam bir hepde boldy ugratmady. Soňam nämä ugradypdyr Myrat Razakow ugratdy. Şoň kanalyna bar gidip görüp bilersiň. Aý näme? Sen maňa Aý sen ugratjak götüňden bir diýdiňä. zat gelýämi Gunça? Ýok. O nähili Götüňden gür bir zat gelýämi näl seň? gürleýäň Farhat men saňa şo edepsiz gürleýän. Normalny gürle Men saňa bolýamy? edepsiz gürlejek Onsoňam sebäbi sen edepli adam däl. sen nä bilýäň Düşündiňmi? meň edepli adam däldigimi? Sen Çykyp bol nirden efirden bilýäň? özüňem hadi. Çek gümüň şu taýdan. Haram Ýok. ekeniň sen. Nime Men ýok Bagtyga dur zat dur. Haram diýjek ýa ganjyga maňa daway. Bagty Gara. gelemde-de maňa meň göwnüme degip ýa Çykaryň çykaryň maňa Bagtyýar zat aga çykaryň diýenok bu ýöne sen haramzadany. ýaly Dur haram ýok ýok. ekeni. Bir mut, Sen bir bara mut. şu aýyran baýdaklara jogap berersiň ýüzüňi üýtgedä Farhat. Ýüzüňi üýtgedä Men şol aýyran ýüzüňi. baýdaklaryma men Aha. saňa dur. Aha. Dur. Ejemiň beren ak süýdünden and Eý içýän sen eger ejäňi baýdaklary sylaýaňmy? men aýyran bolsam Sen düşündiňmi? ejäňi sylaýaňmy? Sen Dur ejäňi dur men sylaýaňmy? diňle ejeň Giriň meň sikerim kanalyma. ganjyk. Sana bir Meň sany ejeme bir dil sany ýetirme sorag. haramzada. Farhat. Meniň Sen köp Dur meni meň maňa köp ejeme nerwi dil oýnama ýetirme. çyk Watanym. şu taýdan Sen ganjyk aýdy ejeň sikeýin sen. Maňa gara dur. Haramzada. Sögünme Farhat. Sen aýdy otsana wideom bar diýip. Haram Dogrymy? eken ejeň sylaýan adam bolsaň sen beýdip Sen ganjyk gürlemeýärdiň bile. başga ejelere. Düşündiň Sen goý dämi? onda wideoňy erkek bolýan Normalny bol. bolsaň goý wideoňy. Eşek Watana. eken. Men Dur goýaryn diňle. sen wideony wagty gelsin. Ejeň Wagty amynda gelsin goýarsyň goýaryn men. ýok zady. O Şatlyk Gohuň şyhy iýme montaž bolýamy? edenini görkezme maňa düşündiňmi? Ýok. Şatlyk Şyhyýew bilen bärde alakasy ýok. Sen ol Ýa sen. Şatlyk Şyhyýew bilen gaty alakasy bar. Kaşpirowskiň kanalynda goýlan wideony Şatlyk Şyhyýewe montaž etdirdiňde çykaryp goýduň gürlän bolýaň bärik çykyp. Hudaýsyz. Haramzadalar. Ýok Eger haramzada şolaryň baýdak Eger şolaryň wideosy bar bolsa, dawno çykaratlar. Dawno çykar şatlygyň wideosyny da oturan. Dogan sen nämäň bar seň nauşnigiň bar öýtýän nere? Eşidilýärmi sesim? Hä. Hawa Alparslan hoş geldiň. Görmändirin alanyňyzy. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Hawa Bolýa hawa. bolýa. Salam. Näme Sen meni jogap ýaman soňuna bermeseň. goýýaňyzla? Ýa paswoýski diýip idäňzogamy? Hä Ýok ýok. ýok on ýaly on ýaly dälde ene şonuň üçin seni aldym häzir watanym Ýo bir diňläň. şonuň gep Ýo Hä. watanym satanym boş ýeriň boş ýeriň sen olar ýalaky el çarpýanlar bar a ol Ýok olar seret wideosy agam bolsa bir subutnamam olar o subutnamam bar wideom bar diýe diýepirin men. A şolaň sen. Diýmen çykar da pürmen orta çykar. Git kamera kim kamera eger götüňizle bolsa gidiňle şo taýda kamera bar. Şo e, kilosda. Mezarlykda. Alyň kamerasyny. Owa şon şondan sorasyn eger bar bolsa. Şu güne çenli diýen meniň aýtjak bolýan zadymam şol şu güne çenli şol wideolar bar bolsa hiç eýdip goýarlarmy şular? Şu güne çenli haýsy bir haçan hemme wagtam aýtýarlar meň wideom seň wideoň-a meň elimde. Wagty gelende görkezerin. Oho görkeziň-ä bigaýratlar. Wideo näme işlesin o wideo näme işlesin aý bir. Bular bular Şulara bar Alparslan bir gaýrat Şatlygyň et men şägirtleri. hälden size size bir zatlar diýesim gelýär şulara nerimiz oýnamalyň lan gaýrat edäýiň o. Şu şu taýda Hmm. otursan ara näme telefon arasynda döwesim gelýär şulary alýaňyz ony ara. O boş boş o Gülşat diýilýän adam gep düşündirjek bolýaňyz o haramzada gep düşünjek zat däl olar o gaýtam gelip heşelle kakýar şu dusýa Neme Nur aga bir bir hepde dynç aljak diýdi ony şol indi şol indi şo begenip aýdyşyndan gör ana çykan owa diýip begenip bara şoňa Ana haramzada. ellerini çekdiler ana Ýa olaram owa bular kak etjegini butto etdiler. Dusýa bilen Nur aga çykmady bular owa işi goýdy. Sizem indi Hawa. çekilýäňiz biz ýalakaçylygymyzy edýäs diýip pikir edýär habary ýok Dusýa bilen Nur aga adwokatlar bilen uraşyp näçe adamlary spasat etjek bolup ýör o taýda. Ýo borla ýöne biderek adamlaň ara gaýrat ediňde beýnisi tagam ýerinde dä gowy dä onda ara şolary alyp bir beýnimiz Ýo çokalamaly muň diýýän wideosy Şatlyk Şyhyýew men şo bir baýdagy gyrypdyrlar Ýok öçüribilmändirler menem ýok telefony o o ýakyna getirdim-de wideony şony görkezdim Şatlygam şony montaž edipdir ýüzünem tutuk edip şony diýjek bolýa bu haramzada näme üçin onda Dilber haramzada gidip baýdak dakyp geldi o taý. Dilber Wah. diýilýän. Onam baryp Alparslan näme etdi diýsene hemmesine-de dakanok baýdagy. Içinden diňe marylylary aýryp baýdak ýelmäp gaýtdy. Haramzada. Farhat jan men hemme zady görüp analiz edip otyryn how dostum sen seň bolsa şeýdip duran wideoňy kölekesi diýen bolup görkezip dur o wideoň seň açaçan özi dur how başga öz goýanyňyzda dur o wideoň Seň seň süpürip indi şony duranyňmy diýende. nämemi Açaçan dur-a şo wideoňy ana buň kölekesi ýene ýyrtyp dur diýip. Haramzada do olar ýaly ellerinde wideo barsa şular şeýdip gezip ýörjekmi how birinji Oo, saňa aýtman dawno goýjak bular. olar saňa aýtman. Dawno obaň Senden sorap habarçysyndan durjak beter ýaly bular. bolardylar. Aý haýa ýoklaý utançsyzlar bara Abdyllaga ýaňy atwedini berdä how namaz diýä Allatagalla diýä bir Allatagallaň adyny almany utanarsyňyzlaý. Garaşýas biz şo wideoňa. Garaşýas. Garaşyň siz diýe. Çykar çykar wideoňy sen çykar. Gidip öwlüýadan dokuzynjy oktýabr özem öwlüýadan bar eger bermeseler wideony maňa men özümem alyp berýän saňa şo günki wideony. Gowuja gör bolýamy? Sadagaň bolaýyn. Samsyk tentekler. Men oba başga işim gutardy indi öwlüýäň içinde men baýdak gyryp ýörýän elim pyçakly. Soňam bir özüm däl o taýda, on adam bar. Heý bordareý Allajan. Bular hiç haçanam adam bolmaýar how bular bular sebäbi Ýa knopka bulaň basylan. ýeri Owadandepe nesip bolsa Alparslan garaş şu nesip bolsa maksadymyza ýeteli şu diktatory bir ýykaly Birinji Inşallah. Hudaýjan bar çykyp şo mejlisiň tribunasynda ine şu haramzadalaň adyny tutup halkyň öňünde boýnuna ýip salmasa menem adymy ite dakaryn nesip bolsa. Şatlyk Şyhyýew, Maksat Türkeniýa, haramzada Gülşat, anawy Gunça soňam posolstwadaky üç sany haram it bar. Ine şu sekiz sanysynyň Nesip boýnuna bolsa. ýip salyp ine şu köşküň öňünde ejeň maşynyň yzyna daňyp sürräp sürräp Owadandepa oklatmasam menem adymy ite dakaryn nesip bolsa garaş o gün gelýä. Men ne şul işi etmesem adymy ite dakaryn. Siz haramzadalar gowy gürläň oňa çenli. Az galdy wagtyňyz. Az galdy. Gowy gürläň. Pikir etme mundan soňky boljak prezidente ýalakaçylyk ederis diýip. Ýeriň owadan depe gowja gürle. Gunça senem Gülşat senem. E näme Alparslan aga şu taýda ýene 4 sany girjekler bar. Bolýa bolýa şu gaýrat edäýiň o şolary almaýyň hudaý Bolýa da bolýa. bilen kelle tagam düzüw däl. Boldy Bolýa boldy bolýa. agam bolýa. Dor sagamança neme ediň oturyň. Aha. Deli domrul hem tanamam. Deli Dumruldan sen mi kim zapros kowardy ya? Farhat? Ýok ýok ýok. Başga deli domrula. Ha, başka mı? Hawa alyberiň. Ha, boldy boldy. Bir sany çagadan gorkýaňyz baryp boýnuna ýüp dakyp süýräýiňiz. Alo. Däli Domrul hoş geldiň. Salam Alo. aleyküm. Aleyküm Aleyküm, selam. aleyküm. Bagtyýar ýagşymy, saglyk oňatmy? Farhat sen kandak, normalmy? Ýagşy, ýagşy, ýagşy Oňat oňat şükür. özüňiz oňatmy? Armaň işlerini. Aleyküm, Ýagşy. aleyküm watandaşlar. Besler aýdanlar tek çepekçi emez, aktivist emez. Prosta tak men постоянно izlemen de Bagtyýar seni. Ne? Hazır bitta вопрос ortada aýdyldy da jogapsyz Sesiňiz kaldy. uzakdan gel oturan eke. Hazır bir вопрос koyuldu o şurada ortaya. Soň Aha. jogapsyz kaldy. Soň şonuň üçin aýtdym Bagtyýara indi näme bu akyl bermek emez, ýalňyş düşünmäňler. Ýaňy bu bizäriň gyz Çarjowskiý gyz Gülşatmy näme? Aha. Geldi. O sadik sadik kurulyp oturan, mekdep kurulyp oturan, sport gorodok kurulyp oturan bir giden gep aýtdy da adam. Men jogabyny berdim eke. Ha bir, bir dakika bir iki az gürrüň edeyim bak dersin çık gidemem ben. Ben bu zatlara köp Meýli, goşulamam. meýli. Ediň, ediň. Toka şu Gülşat'tan bir soru şu vakti hemen sana zaprosu verdim ben Gülşat'tan soracaktım bunu. O pulları kimin pulu bilen salıp oturttular? Bizlerin naloglar bilen mi? Yoksa prezidentin fondundan mı? Birinci soru bu. Sonra bizim halkımıza hazır böyle efirde oturup oturup bize halk efire geledi. Toka dava etmek için. İn sonunda hem yerimizler içinden sögüp başlasılar. Ular sizlere söyledi. Benim fikrim çerli prosta halkın halka bir akıl vermek, akıl vermek derken yol göstermek. Yani bizlerin nalog bilen de oturttular. Bizlerin pulumuz bilen de oturanlar. İyi ben özüm kolxozun adamı, kolxozçu ben. Çopan. Bizlerin eken buğdayları çıkarıp dışarıya satıp bunun pulunu özleri yiyip bizlerin o arendatörlerin beri otan nalogundan yol kurup bu yolu ben kurdum dedi. Neujeli şunu Gülşah ya Gülşah demenzeşler şu zatlara düşünen yoklar. Sen düşünüp mü uzatlar eke? Yok Bahtiyar ben sen düşünüyorsan düşünen yok demedim. Böyle gelip Neujeli Gülşat, neujeli sizler düşüneniz yoklar diyorsunuz. Sesiniz uzaktan ge e, uzaktan gelen hemen doğru dürüst eşiti bilemiyor. Gülşah, Gülşah demenzeşler. Kanak düşünmediler Yani bu Gülşat'a zatlara. menzeşler. Ova, kanak Ha. düşünmediler. Bu zatların hemen Eke bizlerin pulumuz bilen edildi oturan. O prezident kisesinden edip veren yok ha. Hawa. Halkın pulu, halktan yine e, büdjete baradyran pullar bar ha. Yani. Ene şondan edildi oturan mezat ova yiyeceği, içeceği, keyif edeceği, kvartira alacakları ene şondan. Tamam şu Gülşah Gülşah'ın gruppası bir de cevap versin de efire girip ne için Taşoğuz'da hiçbir sadik ya da hiçbir mektep kurulan yok. Ne için? Ya da Taşoğuz'a e, Amuderya'nın suyu Şavat kanalı bilen Çerez Özbekistan'a eltiledi. Ama şu su Taşoğuz'a 7000 kutaradı. Taşoğuz'un halkı hatta buğdayını ekip bilmeyin oturan. Bunlara ne için karalan yok? Oba Hocalık Ministeri. Ama Taşoğuz'dan alığı topladılar. Gülşat, ene şurada ene dayxana ekemizin bir yere girdi ene. Gülşat olandım, vatan bolandım, maksat olandım. Şu hökmede değişli adamlar. Ine prosto, ine şulam halk ine birinci gezek gir oturan. Neslere sorak şu ine. Ha, berinler cevabını verip bilsenizler. Ben aktivist dememez, ben çepekçi yememez. Meyle siz bir halk, siz bir millet bir meyli. Sizin hem bir probleminiz var. Bolanı üçün girdiniz, doğru mu? Ova. Yine Taşoğuz prostoy primer Amuderya esası bizlerin to topraktan ötedi. Özbekistan'dan какой-то bir az yine yine onda bir onda bir ötedi. Yani Türkmenistan territorisine öten su alsan Taşoğuz'a giden Şavat kanal bir Ürgenç'in üstünden ötedi. Ürgenç yıl boyu şalak ediler her yıl. Gektar gektar. Taşoğuz sadece buğdayına su yetiştirip bilmedi. Bizlerin hükümet nereye karar oturan? Vot iminne. Aşgabadyň ortasyndan Garagum kanal kur kurup goýady, Garagum derýasy dep, Daşoguzdan näme üçin kurup bilmedi? Şu Taşoguzun halkından nalogu topladı. Ha. Yani ne diyorsunuz? Prostoy primer şu suyu, özümüzün yiyecek nanımızın suyunu verip bilen yoklar. Mektep sadik kurulsa o hükümetin pulu bilen kurulan yok, halkın nalogu bilen. Bize paxta terdik, buğday ektik, bunun nalogu bilen ettiler. Tamam sağ Vot olsun. iminne. Ama o onun için biz minnet çekmek bize doğru gelmedi yani. Öz pulumyz bilen edilip oturan bizerden maňlaýyny kyryp daýhanlaryň hemme puluny alyp otypdylar. Bolsa bolmasa bir gezek sürülen traktory beş gezek dep ýazyp, bir gezek berlen suwy alty gezek berdik dep ýazyp, Tamam. bir tonna dermany üç tonna ýazyp alyp otypdylar. Türkmen o Taşoguzda Taşoguzda 30 gektar ýere bir ta traktor düşerdi. 30 gektar topraga bir traktor düşerdi. Bir ta traktor 30 gektary sürüp bilemdi, onu kütlesini edip bilemdi, ekinini ekip bile hiç bir zadyny edip bilmedi. Bu hökümet bizleriň nalogymyzy nere sowup, bu hökümet nere gara oturar? Oba hojalyk ministri nere gara oturar? Hmm. Yani Bahtiyar bu, bu zatlary aýtmak bilen maksadym näme? Halka bir şuny tekke düşündirip, görkezip bermeseňizler halk görmedi. Bize şonuň üçin aka günde efir açamyz. Halkyň gözi açylsyn. Dogryya dogry desinler pürmeni. Ýatmasynlar. Uje bara watan elden gide oturan bu haramlar bara satyp başlady bular. Gide oturan. Şony düşündirjek bolup otupmyz. Günde efir açamyz pürmeni. Hakyňyzy, hukugyňyzy talap ediňler, konstitusiýany öwreniňler. Menem hiç zat bilmitdim, ama asta-asta ýuwaş-ýuwaş menem ene sizlerden öwrenip otman. Efir açaman, bu geledi mundak sorak beredi, bu geledi u sorak beredi. Ene şony kite öwrenip otmyz hiç bolmasa. Günde bir sagat, bir ýarym sagat. Ýani Bizler hem hemmämiz aýaga absolýutny hiç zat kalkmaly. bilmitdik, absolýutny hiç zat bilmitdik. Her günem diňlemen, her günem deme haçanda gelip Bagtyýar indi bu gepimden hem ýalňyş düşünme, fark etsen hem ýalňyş düşünme. Ýok, ýok. Zatda o hmm, bir zady bilmesen de sana bir soru koyulsa sen ona bir cevap verirsen geçici soru cevap versen bu soru yerini tutmadı. Yankı Yaşlı. Gülşatdan şu zat soralan bolsady, seniň döwletiň o sadygy, seniň prezidentiň o sadygy kisesinden mi saldy? Ýa-da Karamaýak kolhozçynyň nalogyndan mi saldy? Garaňalar, Ýaşuly bu bara Gülşat degeni bara bu zatlary hemme sizden menden ýagşy biledi tokam munuň arkasynda ýipini tutup duranlar bar. Bular spesialno aýtdyryp oturan düşündiňiz? Siz bara Maňa garaň ýaşuly birinji gezek giro tutmandy o siz dogrymy? Tam del birinji gezek giro tutmany. Şöre efire primerno. Owa diňleme toka ilk defa. Ay diňle siz owa. Farhadyň kanalyny youtubda kanalyny gördüňizmi? Ýok. Ana beýikde ýazykly. Farhad Durdyýew owa garaň Farhad Durdyýew youtuba ýazsaňyz ne siziň berjek soraklaryňyza otwetler ne şýanda bar. Yani şoňa Girip görüň owa youtuba bara Farhad Durdyýew diýip ýazyň çykady. Ýok, eger ýalňyş gepledik bolsam geçirersizler toka. Ýok ýok ýalňyş ýalňyş ýok ýalňyş bolsa hem diňlemeli bolar dogry bolsa hem düşündiňizmi? Her kimiň özüniň özüniň düşünjesi. Ama indi dogry da ýaşuly primeni neç neçe ýaşyňyzda siz? Aý men 50. 50. Ýagşymy indi 50 ýaşyňyzda Türkiýä gelip ine şu ýerde işlowsyz 50 ýaşyňyza gelipsiz. Iş dogrymy şu? Siz gaýtam nebere çebere görmeli adam şu ýanda aýak göterip şo beçeleriň ýanynda ýatmaly adam. Owa. Dogry emes bizleriň bizleriň sadaja pagtanyň bir pagtanyň puly bizleriň halky öýünde bu türkler tek bir millet işledip öýünde ýatyp biljek derejede pagtamyz bar. Heh, maşallah. Men muny neçe gezekden beri aýdyp ötemen. Nefti gazyň gürrüňini näme edeni ýok. Prosta bizleriň halka karalan ýok. Şu Daşoguzyň bugdaýy da Soýuz döwründe iň beýik bugdaýdy. Hä. Iň beýik bugdaý. Se потому что Kazagystan Selenaya çagyratdy. Daşoguzam Kazagystanyň kapitaly bugdaý şu ýerden zakon bugdaý çykardy. Hazir prosta Amyderýanyň Daşoguza berip bilmeýän üçin bize bugdaý alyp bilmedi. Hakyky. Şu boş diýenler bar-a, boş diýip ýazyp oturanlar, sizleriň özleriňizde boş, hakyky goýun. Mal sizler, mal. Eger meniň gepime boş diýip oturan bolsa, tem bolýa özi türkmenem bolsa, lýuboý wagty efire çykyp, spokoýno men bilen neşmek tartyşyp bilerdi. Men şu şu adamyň lýuboý soragyna hem jogap berip, lýuboý soragy hem berip bilemen şu adama. Hä. Tamam gel indi boş dep ýazan. Kany Osman nol bir nol 50 gel bakalym ýaşuly bilen efirde boş dep otypsan gepine gel bakalym bir diskussiýa. Gelibilemsen. Göti barmy şolaryň girma göti barmy? Men şu gepimi de kaydedip beremen. Ene gel ýaşuly bilen bir tartyş bakalym. Düýe dawam. Düýedaban GES Osman bak Düýedaban GES Uçurdylar bizi. 56-njy 56-njy ýylda eger ýes pamyt meni ne izmenýaýt 56-njy ýylda SSR tarapyndan Düýedaban GES guruldy. Ondan ötüp 50 ýyldan soň Tajigistan özüniň GES-ini gurdy. Tajigistan o GES-i kullanyp oturan üstüne plus ýene suwuny hem Tajigistan bizlere suw berse içip oturupmyz. A bizleriň Düýedaban GES kimiň hasabyna ýok bolup gitdi? Watana ege ýoklugyndan ýok boldy şo GES. Prosta Öňem ýokdy, hazyram ýok. Hazyr wapşe bara ýediler, ýediler. Twarlar bilen. Ýok. Wodohranişalar hem kurudy. Muňa hem boş dep aýtsaň, kim kim maňa meniň gepime boş dep Halkyň halkyň ýarymy bar, ýarymyndan köpragy dese hem bolada ýurt daşynda biri türkde, biri Orsýetde, biri Amerikada, birisi Dubaýda normalny ýaşaýyş bolan bolsa halkyň neýse primenda normalny ýagşy ýaşaýyş bolan bolsa 10% prosendi çykardy primenda biznes üçin da daşary ýurtlara. Amma munuňki tek ýarymy çykmazdy bar normalny haýat bolsa, normalny žizn bolsa şeýanda. Yani. Şoňa bile ke özüniň kelleleri işlenok tupoý da da diswitelno tupoý bara. Gepleseň ýene kahary geledi. Ay, Halk keýpine çykany ýok şu daşary ýurtlara. Vardır mesler tutmayın. Daha Meli meli eke şurada hem ýene iki kişi garaşyp oturanlar bar. Şolary hem bir aly göreli. Bundan soňra o efiri kapadaman vatandaşlar oňa. Ah, Yarım saat, bir saat, bir yarım saat. Sana kaçık malsın yani bilinmem ben TikTok'tan Ha engellemişler. özü He, çıkar biraz edersin. çıkaramam ben özlerim. Ee, Ali Han var ondan sonra vatan için. Ee, neme vatandaşlar kısa kısa keseli var. Benim hem özümün işlerim var. Obijat etmeyenler bir saat, bir yarım saat edelim istedik. Bir çiki operak oldu var. ha. Salam aleýkum uwažaýmyý. Oo Ali Han eke Aleyküm hoş geldin. rahmet. Hoş bulduk. Ee, şu gün bara ýaňy e, haýranym daýan girdi ya. He. Вроде бы, вроде бы свой, Çarjowski da. Ýöne bir zat bar. Hawa, ey. hawa. Men şu az şu eşitýän bolsalar şolar, men şulara ýüzlenjek bolýan da. Ey Eşit otan. diňläň ey şu şu taýda näçe çaga ölen bolsa, şu taýda näçe adam ölen bolsa, hemmesinde siziň eliňiz bar. Hudaý bar men size aýdaýyn, lýuboý diktatura iň azyndan bara e, bu 13 ýyl köp oturdy bara. Osmanly imperiýasy 300 ýyl boldy, 300 mi 500 ýyl boldy, o da ýykyldy. Ýykylmajak zat ýok. Hudaý bar, sizi bir-bir, bir-bir ýekeme-ýeke seniň öz sosediň bar-a, öz sosediň tapýar. Düşünýäňmi? Ha, ha Hudaý bar. berekella. Men size aýdaýyn, siz o pikir etmäň o, o telefonyň arkasynda gürläp, biz köplükdirmiz o, biz köplükdir. Hudaý bar o biz köp. Seni sosediň bar, seni eşidip seni tanoty. Sen garaş, hemen garaş. Maksat ýene näme? O e, kim el o e, Baktik o kim al o samsyk bar a bilet. E, Ça- Türkmenistandan çykady ya. Şatlyk Şatlyk çekdi. Şatlyk sen Ha. yetim bolsaň Ýok, ýetime kömek et diýerler. Ýok, seni go yzyna kowlap kowlap uradylar. Men saňa aýdaýyn, duz bar. Puşmanlaryň puşmanyny edersiň wara. Men size ýüzlenýän, ýene bir gezek ýüzlenýän. Şu döwletiň arkasynda durýan bolsaňyz, döwletiň däl, şu hökmediň arkasynda durýan bolsaňyz, eliňiz gandyr. Soraljak siz soralarsyňyz. Özem Ha. bar-a, aýtýan-a, bizden däl, siz sosediňizden taparsyňyz. Hudaý bar men size aýdaýyn. Siz men Hudaý bar men adamlar bilen görüşýän bar aktiwist diýse şu ýer ýarymyndan köpüsini ýüzme-ýüz görüşdim bar-a aktiwistler bilen. Iki gözüm kör bolsun men ony tanaýan men muny tanaýan. O ony tanap bu muny bir zat etjek. Men size aýdaýyn duz bar. Şu gün şu güne bar-a adamlar şu günde ýalňyş edip siz ine un oçurt kim ölüti kim nene ýene näme O aňyrda bilet bir giden jenazeler boluty. Eý şo taýda wara Hudaý bar. Ters ters oturyp omini okoturan sizsiňiz wara. Hudaý bu munca owany biz sizden sormasak näme ekenim. Halk sorar sizden halk. Olar 100 adam. Olar 200 adam. Biz 5 milyon o 5 milyon. 6 milyon adam. Ha. Ýadyňyzdan çykarmaň. Iki gözüm kör bolsun. Men size hakkymy helal edem o Hudaý bar o. Wes Türkmenistan edenok. Siz nirä baryp otyrsyňyz-eý? Kim bilen oýnap otyrsyňyz? Men size aýdaýyn, duz bar bara. Blet, siz ýaman azaby çekersiňiz bara. Hudaý bar, eliňi uzadarsyň, eliňi basyp öterler-ow siziň bara. Sizler sabyr ediň-ow. Iki gözüň kör bolsun. Ýok, hiç zat edip bilmediler diýdi-ä. Kara oturaly bara, takoý paýnydy, takoý patlydy. Soň görsünler. Sto prosent bara. Dur dur bak gepiňi bölsem. Wulkanam primerno bir asyr durar, 50 ýyl durar, soňunda nime bolady? Patlydymy ýokmy şu? Ana şu, ana şu halkam patlydy ne soňunda soň göresler. Bakara, bakjyk. Men şuny aýdyn şulara iminne. Öý serediň, daş töweregiňize serediň. Bärde gürleşilýär hemme zat. Oçura durdular. Ad halk oçura durmaga başlady, surat alyp uzadyp, ýaýynlamaga başladyk, öýüne getirip başladylar. Düşünýäňizmi? Öý, hemme zat, hemme zady. Ine, ine şu taýda obsuždat etýäs, şo taýda boluty edilýär. Gysylýar, etjek bolýarlar, bolanok. Soňy bara, ki, pişigem bara bir ugla gyssaň, gyssaň, soňunda şu gysylansoň şu özüňi atlaýar bara. Saldyraya geçýär. Şoň üçin bara uje girip bilinçe bara ugla girdik. Men size aýdaýyn. Men sizi tapyp-da sormasam size, siziň arkaňyzda Berdimuhamedow ýa semýasy duran bolsa, Hudaý bar sizi bara hiç kim halas edip bilenok. Biz halk, biz köplük, biz millionlarca, olar 200 adam-ow. Imeýte w widu. Ine şu üçin Meni bir girdim. mont alsana sen diýe bara. Zapros goýalmasaň nirden alaýyn seni? Kimi şu maňa gelsin-de şu e, şu e, çepekçi emes, halk dönügi gelsin-de. Tamam Alihan eke men çykdym şu size geljek bolup oturan şu. Gelsin, gelsin, gelsin. Biraz tartışacak siz Zapros bilen. goýalmasa nirden gelsin primerno? Ýüregiň bolsa zapros koýber karaşotman saňa. Gel. Hadi zapros koýber men çykdym gel Alihan eke bilen Garaşmaýan, işiň garaşýan bolsa gel, getir. Gudrat. Gel. Ene şu halky bara şunça kösediňizler. Nesip bolsa bara ene şu hökümet, ene şu Gurbanguly Berdimuhamedow. Halk nime gören bolsa ene şu günler hökmany suratda göre düşer. Gel-ä Gudrat. Hökmany suratda bara. Ýa Aha, Gudrat ýok. gelmegi üçin birinji ýürek ýemeli hazir ýürek agtaryp gidendir Meni nemelerden alsana gassaplaram ýapyldy. Bara bir iş ýerde oturan bolsalar ýadyndan çykarmasynlar. Bir iş ýerde oturan bolsalar kime siz kime zyýan etjek bolupsylar? Näme parahat üstümiz parahat. Eý, uruş bolany gowy ondan oň ýaly bile parahat bolandan bile oçuryň üstünde bile Ýaşululary bile depelep ötüp bile. Köp pensionerleriň çagalary bärde o. Nanam alyp bilenoklar oçura baryp o. Men çykdym aha. Geldi Alihan eke. Gelsin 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 karaşo tutman. Bela budy karaşo tutman. Gelsin şu gün ýarylamam men şonakalara. Gel. Ha, Gudrat hoş hoş geldiň. geldiň. Gudrat. Salam ýagşy. Hoş bulduk. Aleyküm Hiç salam. ýagşy, hiç ýagşy. Şu taýda sögüşme etmän sizden bir zat sorajakda. Ýok, söýüşme Hani gerek eje, ýok. Biz bajy, olar ýa toşlar. Ýok, ýok, Toşlar orta adekvatny adam. goşmaly, bir prosta düşünişeliň, bolmy? Dawa, dawa, brat. Diskussiýa taýyn men. Pažalsta, bak bir minut. Şu wagt şu taýda konstitusiýa, şu wagt şu taýda diýen, a, bir minut men gürläýin-de. Şu Buýur. wagt şu taýda konstitusiýa barada, demokratiýa barada, gürläýin aga men, dur sözümi kesme-de. Konstitusiýa barada, demokratiýa barada gürrüň etýäňiz-de, hawamy, diktatorlyk barada gürrüň etýäňiz. Näme üçin şu zatlary Türkmenistanyň içinde dile getirip bileňzak onda? Açyk-açyk erkekçe aýdyň indi ikimizem gürleşýäs iki taraplaýyn. Sora, sora berdiň boldy dogry, dogrymy? Soragyňy berdiň-ä. Alo. Al saňa, al saňa otwet. Aýtjakmy Alihan? Men berin şoňa. Maňa kere. Sen Ya şu taýda, sen şu taýda dur dur dur. sorag jogap alyşmaly bolsady men alyşjak-da. Tamam men saňa aýdaýyn. Seniň soragyňa jogap berjek diýer. Indi diňleseň seret. Sen konstitusiýa diýeňde. Gürlemäýde şu wagt şu taýda Alihan bilen gürleşip otyryn. Aha, tamam. Seret, sen konstitusiýa diýeň, dogry dälmi? Konstitusiýa diýende prezident prezidentski biz biz prezident döwleti dogry dälmi? Bizde prezident saýlanýar, prezident aýrylýar. Dogry dälmi? Na danny moment bolýan zady daway men saňa aýdaýyn. O keýpine göre e, bir prezidentstwony oturdy, ikinjini aldy, uzaltdy. Istediğine göre bu monarhiýa bolup başlamaga başlady, düşündiň? Bu istediğine göre çeki oty, edi oty, düşündiň? Monarhiýa Mana, owa, bizde artyk monarhiýa, o, o, e, Bizde näli boluty atadan ogla geç oty düşünýäňmi? Sen nirde gördüň konstitusiýada ogly ogly öz radnoý ogly 35 ýerde zatlarda näme al bile dolžnostlarda işläp işläp äzäm geldi hazyna başlygy boldy. Nädip bolýa o? Nirde konstitusiýa brat? Sen maňa şoňa jogap men saňa şu taýda indi men size şuny aýdaýyn-da, ýalňyş düşünmäň, gaty görseňizem gaty görüň welin, Şu taýda edýän gürrüňleriňiziň hemmesem boş. Şu taýdaky adamlar sizi gollaýan bolsa Türkmenistanda etmeli şul oýnuňyzy. Ýurt daşynda etmeli birinjiden özüňizi masgara edýäňiz hawamy? Ikinjiden diktator Dur dur bak dur. Hadi bolsun. Biz bu görüp. Diktator Ya bir minut dur da indi Bagtyýar. Men sözümi gutaraýyn da ya. Neyse diýmiyor aýdyber diňle otyna seni. Ikinjiden-de diktatorlyk diýip nämä düşünýäňiz siz? Şony açyklap beräýiň-dä maňa. Может быть, men düşünýän Daway, däldirin. daway, daway, daway. Men saňa aýdaýyn. Hä? Diktatorlyk, diktatorlyk näme? diktatorlyk döwletde edilen iş. Seret. Men hem sen ýa, sen может okuwlydyryň-ow. Men prostoý graždanin. Ýöne jogabyny berýän. Astaýwoş ögrenip otyrys. Diktatorlyk döwürde, e, za, döwletde bolýan zada seret. Bizde во-первых, medisina pes, peselip bar oty. Во-вторых, okuw 9 klas gutardym men, düşünýäňmi? Häzir 11 klas etdiler. Düşünýäňmi? Это два. В-третьих, sen näme eliňi ursaň bok. Düşündiň? 30 ýyldyr, 30 ýyldyr Türkmenistan bar. Häli bügüneçe 60-njy ýylyň bumajny wekinde ýörüs, düşündiň? Kesýän näbilin. Ha. Aýt aýt. Sözüňi kesýän. Ha, ýalňyşmy? Indi meni diňle sen. Diktatorlyk diýlip şuňa aýdylýar. Может, ýalňyş bolsa-da ýalňyş diýip arkaýyn aýdyp bilýäňiz hemmäňizden, hemmäňiziň pikirini men Aýt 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 aýt. Hormatym Ladno men düşün. Diktatorlyk şudur. Diktatorlyk Çinde bardyr. Diktatorlyk Çinde bar. Çiniň prezidentini açyň ýutuba ýazyp görüň. Diktator döwletler diýip hemmesi çykýar. Çiniň prezidenti näme edýär? Aýaldan erkege çenli zorunly askerlik ýapyjak, hawamy? Bir. Ikinjiden-de, ýurt daşynda döwlet adamyndan başga hiç hili ýagdaýda bir adam çykýan däldir. Üçünji-de. Çinde, eminmisin? Blet nire garama blet kitaýslar elinde fotoapparat bilen alýarlar. Aý, ministrlermi olar? Türkmenistanda iş ýok, iş ýok. Türkmenistanda iş ýok bolsa haýsy bir graždany hökümet tutup-da sen zorlap aeroporta äkidip Bar et sen ýurt daşyna git-de işle diýýän saňa. Diýen-ak. Her kim öz Ene şoň boýunça gidýär. Ýalňyşmy dogrymy? Şoň ýaly sorag bilen gel. Dur indi. Men şu taýda 134 adam, 138 adam keýpine mi geldi? Sen pikiriňçe. Sen näme ýal dur. Ine Allahdan gork-da bir bir soraga jogap ber. Işe girende sen wzýatka bereňokmy? Bereňokmy, berýäňmi? Berýäňmi, bereňokmy? Wzýatka ber, pul berýäňmi? Pul berip nirde tolko debilny dünýä e, debilny e, zatda bolýar, döwletde bolýar. Iş sen işe girmek üçin pul berip işleýäň. Şoň ýaly barmy ýokmy bizde? Özüňe göwnüň ýetmese, ýa özüňe göwnüň ýetmese, ýa bilimiňe göwnüň ýetmeýän bolsa bolmaz. Ey, uborşiga näme bilim gerek, brat? Uborşiga. Uborşik karawula näme bilim gerek? Näme etmeli? 5 ýyl bu akademiýamy gutaryp gelmeli. Uborçik karawula. Näme bu? 2000 dollar, 1000 dollar. Nirden alyp bersin onu? Türkmenistanda ýok, näli iş ýok Türkmenistanda wapşe. E, olar ýaly watanyňyza eýe çykjak bolsaňyz birinji bilen ýat döwletde öz watanyňyzy masgaralamaly. Lä how, ýaşy uly bolup. Ey, watan masgaralananok. Berdimuhamedow. Dogan, Gudrat sen nirden nirä geçdiňä watan? Aýaga galmaly, düşündiň dämi? Men saňa şuny düşündirjek bolýan. Bärde hiç hili gürlemeli. Näme etmeli onda? Türkmenistana gitmeli. Onda türmeye basmaly, dogry dälmi? Şoň ýalymy etmeli? Aňyrda, aňyrda söz azatlygy barmy Gudrat? Aňyrda çykyň, aňyrda ediň diýeňä. Aňyrda edip bilýäsmi şu zatlary? Hä? Gudrat. Gudrat sen tualetde wara öz bokuň üstünde gürlewem bileňok şony wara prezident bilet aň oň ýaly etdi ýalňyş etdi diýip eşitýäňmi meni Saňa düşünýäňmi? prostoý prostoý primer Gudrat men öz radnoý doganym bilen hökümediň gürrüňini etjek bolsam bara adam blokirt etdi meni öz radnoý doganym. Bu näme diýmek? Znaçit olarda söz azatlygy ýok. Hökümetden hökümet şun ýaly bas basyş basyş edipdir. Şonuň üçin hem halk gorkýandyr bilýäňmi? Ene şoňa diktator diýilýär. Ey, dur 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 Bagtyk dur. Ben sen Gudrat diňle. Men sana şunu aýdaýyn, şu maksat diýe. Ine sen aýda otyňa garalamaň ýene näme? Senem basýarlar. Maksadam basýarlar. Düşünýäňmi? Siz prosto naprosto instrument, düşünýäňmi? Jorap, ýe aýag jorap düşüldimi, zyňýarlar. Ýadyňdan çykarma. Sen şony akla, garala, pohuý. Düşündiň? Olar hiç sen hiç zat o, düşündiň? Düşündiň? Millionlarça hiç zat. Sen Sesiňi ber ana. Senem gudrat basýarlar, men saňa aýdaýyn. Senem basýarlar, sen hiç kime gerek däl. Ses çykanýar. O eşidip oturan sluşaýt prosto, может zapisywait. Bazar ýok. Diňle, Gudrat, sen hiç kim we seni basýarlar, aňyra baran ýagdaýyňda tapsalar. Gördüňmi, Bagtyk? Gördüňmi? Я его вытащил, я его primen. Pes eşdi, eşdi oturawersin, nimeni ekrany zanimat etmesin diýip şonuň üçin çykardym. Sen aýdyber bu pes eşdi oturady. Eşidewersin. Вот такие дела, короче, ребята. Açja gepim size korkanymyz huda bolsun. Owa. Farhat girjekman dedi Alihan aka bir mut çykyp durjakmy? Watandaşlar o Tamam. e, bir ýarym sagatdan bäri köp boldy bar efirem meniň özümiň işlerim hem Şurada. bolupdy. Salam aleyküm. Aleyküm aleyküm watan üçin. Aleyküm salam. Eşidip Alihan как родной? Пойдет, ey, тихо, тихо. E, ne? Alihan'ın e, o bizlerin Çerjevski ýyrtga aýdan nemesini podržat etjekdi. Şu Alsana dedim. ma akara diňle oturan bolsaň, hey, sakaryň Yok nemeniň alsana da oturan al. Kim aýda olsa ýaňkyny mi ýa nimeni mi? E, Gülşat aýda olsa. Gülşat ýyrtyk aýda oturyp barma. Ýaňky o tupoý o. Ýaňky ýyrt tupoý aýda oturyp. Sen haramzadanyň çagalaryň aňyrda bolsa, sen suratlaryň uju sakar saýatda gezip ýörsen haramzadalygyňy aňladyňmy? Sen pikir edýäň sen şo taýda mugallymlar zatlar seň çagalaryňa gowy göz bilen seredýär. Seň arkadagyň ýok orda o şo mugallymlaram içinden ötende kan agly oturany özleri biledi. Gudrat Ýaňky bilen Alyhanyň bir dediği minut gibi Nime Watan üçin bile e, sözüňizi hem böldük gara. Farhad bilen ýaňkyny Gudraty alaly da. Ine şolar как раз Az Farhat bir ýaman. Gudrat ben degeni o şunu ene doğru o aýdyp o oturan dogan. Aýlanyp oturan hemmesi tanydy ýaňkylary bilesem. Ine şördeki aýlanyp mrazlary oturan. bar ha. Yo Hemmesini 100 tanydylar. prosent ey haramzada ýaňky aýdama sen kandak edip soň owaňda baryp biriň ýüzüne garajaksyň seniň bara wah hena kazyk kakarlar saňa o aňladyňmy soska Semýaň ýypaý bilen kazyk kakarlar. Samsyk. Bir özüňi oýlama bile. Semýaň bilen kakarlar bile. Gelin tuwara. Yo bu Neyse. Çerjev'le Çerjevski çıksak biz kendimiz konuşarık yani baktık. Onları benim ah hani geçeceğim var zamanı gelir. Ya meni Tamam meni ben efiri efiri kapat asla bunu tek söyle otursanız da var ya son Söylme söylme. Bu özel Doğan. nime Ladno. yankı bilen Ha, ana yankı desem ama o hem Tamam. çıktı ya. tamam ben çıkıyorum. Şey Boldu yok boldu canım. Kudrat. Girecek Ya olsan gel gir Kudrat ova. ama o e, zaten böyle Türkiye'nin kanalında bu Galovoy çıktı saçlarının arkasına da. Şu gandon mi şu? Bilinmem ben o yüzünü Şu görem yok şu. ben şu. Şu Çok şu şu ciddi. hayvan. Doğan makara. Ayça gepim. Böyle bir bir külünüz bir durmasak duramız am. Alacımız yok patamız hemmemizin keselimiz ağrımız bir. Bizlerin bilet az nadan ama men Türkmenistan'da ağlı oturan kanımız var. Her kiminki. Ova. Eğer de 12 tek bolsa cigit, znaş bilet durmasak yani abi, yitiremiz. Kazanımız yitiremiz. Şonuň üçin haýyş, haýyş, Alihan aka. girinler bile. Oh. Alihan aka, spokojçeliň ýaňky Gudrady siz tanamadyňyz Gudrat gel indi gepleşeli sen bilen. Gel gel konsulsda işledi Gudrat habaryňyz ýok siziň. Gel be gel gel gepleşeli. Men bile Maçlar yani o konsulsda işledi. Ne bu Gel gel vatan Gudrat gel indi bir diskussiýa gideli sen bilen. Gel sen Türkmene sana diktatoryň nemeligini aýdyp bereýin gel. Çünkü men bara klянусь, tanam yok. Kim bolsa şo bolsun men üçin. Bana hiç biz razницы onaka konsolstvada işlesin, Dubay'da işlesin şey. Ya maňa hem sıkıntısı yok. Bak kaçıp gitti gördünüz mü? Gel Gudrat men sana diktator aýdaýyn gel bir konstitusiýany öwredeýin sana gel. Gördüňizmi Alyhan eke zut ýokdur ara ortalykda kaýboldy direkt. Haramzada. Şo men uranlaryň biri şu haramzada bir gelsene efire sen. Gara Beçeler. Alyhan. Aha. Yok. Garaňlar bu plenuzda o bizler görünmeýän bir zatdan korkamyz türmeden. Aw içine sapok türme türme türme. Bize pikir edesen bu ýigitler türmeye basyldy ya ýene hazır. Na dany moment türmedekiler. Daway baba Allah öwretdi o meni Allah alynlarda. Gel zaproska baralım. Bärde Alyhan eke biraz pikirlenip zat etmeseňiz ýaňky sorag berip oturan aýtdyňyza sen ýaşuly belki okagansan falan filan o Wala konsolsyň men işgäri bilinmän o. köp zady. Men bilen zadym İşte çizgi aktörü. Ýigitler Gören şu wagt zadym bilen. ýolda maşyn saklap siz sizi goldap durun diýe. Nirde ma Türkmenistandamy ýa Türkiýedemi? Türkiýede Jon Bonsun malades. Näme şu ýerde posolstwanyň ikide üçde işgäri bar az ýaňy biri geldi men girip bilmin kaldym. Aý ikinjisi hem geledi az. Geliň indi eger ýüregiňiz bolsa kanun biljek bolsaňyz diktaturany e, sorajak bolsaňyz geliň zaoçnyga bitiren posolstwanyň işgärleri geliň gepleşeris Dur, dur ine Alyhan çykyp dur ine akşamky ýigidimiz geldi çotam dur. Hoş meýli dogan. Türkiye niye? Bular o Gudrat geldi, Türkiye niye geldi? Ine çotam doganymyz geldi. Deme Merhabalar. çotam ya tanam yok tane. Akşam akşam girdi. Çotam hoş geldin. Çotam ben nime akşam çıkar, çıkar koydunuz ha men o bitti oğlan bilen gepleşip oturan. Ya bratok hoş geldin haydi bereke. Ha bak ake. Tamam. Ben nime akşam çıkar koydunuz ha. Seni mi? Seni ben çıkar koyam yok. Tamam. Seni madrasalar çıkar konu. Ha, bilim ben de Kani o var sonra aytdı bir tane bu fistan fıstığın suratı duran iken kızma olan bilim ben kim. O şimdi ben şo çıkar koydu. O şimdi ben düşünüm ben nime üçün bu yere gelmişler hemen bir fikir bilen emez. Вроде бы efirin liderisiz, no duranlardan moderatorlar bir zatlar çözüp yürüdü. Ulaşan hiç kim hiç kime yok. Adam fikir al alış çalışma yok. Ha. Bize Tamam eke halı indi. fikrinizi aydın eşitelim de. Haydi Ya sen verin aytdın ya ben diktatörün nime diyeyim düşündüm. Ben onu dedim. Ben şunu Ava. işitmeye girdim. Bratok men sana düşüntüreceğimez. Men yankı posolstvanın işgäri bar butda yani girdi. Men ona düşüntürecektim. Ha meyle toka. Ben şu üçün efire girdim de bana düşündüreydi. Ya tamam sen diktatörün nimeliğini bilmediğin bolsan efirenim için girdin. Ne sana sonra? Sen diktatörün nimeliğini bilmediğin bolsan efirden imç ettirepsin. Şunu bilmek için girdim. Ha bilmek için mi? İstanbul'da mı sen? Yok başka yerde. Türkmenistan'da mı sen? Yok. Tapavut. Ha. Elimde tapavut. Ne karar Ha, diktatörün birinci alamaty anaşa seniň Türkmenistanda emezligin. Ikinji alamaty şo Türkmenistanyň içinde oturup sen bilen meniň diskussiýa gidip bilmänimiziň sebebi. Üçünji alamaty din azatlygyň barmy? Namaz okap bilesenmi spokojny? Yok. Kurhan kitap girgizip bilesenmi granitsadan? Yok. Meçhitde 5-6 adamdan başga adama namaz okasan komitet gelip götüňi deriňimdi? Deriňidi. Bundan soň işsizlik barmy? Bar. Zalýot berip giresenmi? Giresen. Diplomyňy alyp gelesen yalandan ýere bir kanun patwirzdeni, utwirzdeni edemsen? Edesen. Nimçin patwirzdeni edesen da bilim bölümleri peçe durup koýwarandan soň. Nimçin edesen Durdunavat diýen, Gülnavat diýen prezidentiň ülkelerine pul bermek üçin, nizakonly. Sen diktator emez dedany, nemeligini bilmedim dedin bratok. Sen Türkmenistanda bir ta kanun boýunça edilen iş aýdyp bermezsen 6 milyon ta bir kanun iş aýdyp bereyim. E soň diktatoryň nemeligini düşünesen. Kanun boýunça edilen iş var mı? Bitti. Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça edilen. O. Nime edildi? Bittasyny Evet, aýdyp köp ber. Ben zat sana edildi. 6 milyon ta nizakonunu aýdyp bereyim. 6 milyon da üstüne vaktim yok 6 milyon da Ha, üstüne. tamam ben sana primer getir oturtma. Sen bir ta kanun boýunça edilen iş aýdyp ber, toka halka bähbitli bolar. Halka bähbitli bolan. Aha halka bähbitli bolan zakonny kanun boýunça edilen iş aýdyp ber. Daşary ýurtdan girkizen towaryňa prosent töleýärsiň. Hä, o kanun boýunça edilämdi. Başga näme boýunça ediledi? Kanun boýunça neçe prosent tölemeli we neçe prosent töleýsen sen? Ekonomiçeskiý prawo diýen prawo bar. Şony açda okap gör hemme zatlar ýazyp şu ýerde sen zakony ýagşy bilesene. Ýo sen kanun boýunça daşary ýurtdan girkizen towaryňa diýsen prosent töleýsen. Oo tamam soň birtda tölegeniň bilen bitämdi şu. Prosent tölämisen oturman. Prosent tölämisen onda näme üçin kargo maşynlary 2000 dollar tölemese granisada ýatyr. O kargo maşyny girkizip çykarany üçin transferi üçin aýna buny tek içine girkizip satda oturan biznesmenler towarynyň üstüne koýup sat nime etmeli prosent hökmünde tölemeli. Bunu kargo Kaçan prosent tölämisen aýdaymy saňa? Kaçan prosent tölämisen? Türkmenistana girip otan towarlar %95 prosent ýegenleriňki girip otan import bolup otan. Onuň üçin prosent tölämi diýegenler. Sen girkizip gör bakalym prosent tölisenmi ýokmy? Seniň tamožnda seniň ýüküňi ditmit edip dörmäge haky barmy? Kanun boýunça. Men towarym, men ditmit edip dörmedi hiç kim. Kim dörmedi? Sen ýegenleriň maşyny bilen koýarsaň, tabi ki dörmedi. Sen znaçit ýegenleriň şo ýüküni koýar oturan bir sklad mskladynda işledi ogan sen şonuň üçin dörmediler seniň ýüküni. Sen birinjiden köp gep sen, ikinjiden sen bir gep bolup oturan gepiň dokazatelstwosy ýok. Bar dokazatelstwosy. Dogadkaň fakt emez düşüniň, meniň gep oturan zadym emez kanun ýüzünde. Kanun ýüzündem sen görkez bakalym onda prosentsiz men hazir 10 tonna un duruň duruň Bagtyýar eke. Men Türkiýeden 10 tonna un koýarjakman. Bir kanun zatlar köp. Ýok eke bir minut duruň kany men 10 tonna un koýarjakman Türkiýeden girkizi bilesenmi prosentsiz? Girkizi men şony manime gerek. Seniň götüňden gelmedi çünki seniň ýüküň hem girmedi prosentsiz. Düşündiň? Ine saňa dokazatelstwo. Men hazir bir konteyner kurtka koýarjakman ýetimler köşgüne kömek dep. Sen girkizip bilemsen Türkmenistana prosentsiz? Girkizip bilmisen, patamuşda seniň ýüküň hem gelmedi. Düşündiň bratok? Unaka maňa ýalandan neme etme sen iki teke ýegenleriň ýallakysyny köp gördük. Sen birinjisi emes. Düşündiň? Sen birinji de. Sen sen şerraý adam bilen sen sen gepleme koy sen adam. Özüň samyrda. Sen geple bakalım, geple bakalım o zaman. O zaman yalan gepleme ya. Indi men düşündireyim. Sen ben gepimi bölme toka şerraý syrama. Erkek Tamam. bol. Bakın dur. Tamam geple. Sen birinji maý sistemany düşündir ine şu ekonomiçeskiý nalogowy sistemalary düşündir. Nime üçin men ime prosent tölememişim? Потому что men prosent tölemesem, значит men ýegenleriň taşlagy boldum. Zakon boýunça maňa aýtgan birinji tamožndan girilen wagty neçe prosent tölenedi? Zakon boýunça prosent barmy вообще? Zakon boýunça prosent bar. Ýok. Aha, soň aýdawerseň, iznat diňläýin seni. Zakon boýunça prosent ýok. Sen kargodakiler Neçe- 2000 dollar töledi, Durun dediğin da. transfer üçin tölediler var. Hökmede za to, что hökmet uslugasyny bilen пользоваться etmeli beren üçin kargo töledi. Bu ýerde biznesmenler orada girdejisinden to есть 40% tölem, как Турцияда daşary ýurtdan maşyn girse 40% töledi biznesmen. Любой kim maşyn girkizen olsun. Onakan ýok, Çiyotan. towar üçin emes, transfer üçin tölese. Tamam. Tamam Çiyotan dur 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 Çiyotan. Durun Türkmenistanda neçde biznesmeniň bar? Neçde biznesmeniň bar? Farhat. Bir-biriňe sorak berdany jogabyny alyp da şony ikide diskussiýa edeli. Tamam. Adyň nime sen dostu Arzu adymy? Farhat meniň adym. Arzu ady. Farhat arkaýyn geç. Farhat Kara. Men sana bir aydan gepimi dokazat etdim faktında. A sen bir aydan gepini dokazat eden yok. Bu ortada şerrayi sen boldun. Her bir aydan gepin hem sen şerrayi sırak. Ben yegenler bile aram katnaşım yok. Bana gerek diyen yegenler. Düşündün? E Sen ara katnaşyň bolanda çykyp aýdybam bilmisen de efirde. Ne sana Ben çıkıp dokazat aytmak bana gerek mi diye bunlardan ben hiç kanakan ziyanan göremiyorum. Peydayan göremiyorum. Aytmalı bolsa ben открыт aydama. Yegenler ne yap? Sen kanun boýunça pa- prosent tölenmedi meniň ýüküm gidip oturan dediň. Daway onda halka kömek edeli. Gel o zaman sen. Praf ekeniň sen, şerraý emez ekeniň. Gel halka kömek edeli. Bunların metodlar bilen halka kömek edeme. Ben Huday üçün Huday yolum. Ben oturmam mı? Etmeli. Zaten A, tamam Hudayın gel önünde bile demem, edeli doğru. şonu. Ben Gel halkın bizler önünde yüklerimizi hem demem. girkiz içeriye onça et bile devam bolsan. Kanunu güçlü bile devam bolsan. Gel kan. Ben yükü вообще girkiz. Opsam girkizen yok ben bilim ben. Если problema çek oturan bolsan yine bu videoda yüzün görkez oturan üçün çek yoksan problem. Hatta He. normalinin girkiz. Ben yüzüme görkezip bir almışsa da oturtmam videoda. No. Hä? Возможно, Ýalňyşlar aýdyp seninki oturmam kanuna wideoda. göre doполнительный проверка ederler. Потому что таможенный islese seniň towaryňy görüp biledi, islese görmün ötürip biledi. Hä, O o, ka- o kanuny privilegiýa kim olaryň düzdi? elinde. Neçäji maddasynda bar o kanunyň? Dürkan şony aýtgan maňa. Konstitusiýanyň neçäji maddasynda bar? Istese görüp ötüredi, istese görmün ötüredi. Maddasyny bilemmi sen şony? Aýtgan. Sen Madda bile yok doğru. bu yerde. Bu Nerede ma- madda madda yok? yok bu Madda yerde. olmadık yerde konstitusiyanı nereden bilesiniz? Maddası konstitusiya mı bolandı? Sen Ben kimi вообще kime spoýladım. eleştirecek olursan böyle. Ben ne Bu diktaturanın özünü durun eken, Hayır, diktaturanın bu özünü sen ustava dakazat değil. ettin şurada. Sen Bu yüzün açık gümrük, gepleyenin için gümrük senin yükün kulluğunun ötmedi dedin. Ha, Kaneşin ötmedi. Patamışta diktatura bu var orada. gümrük kulluğunun Diktatura devlette Kara- yüzün açık geple bilmişse. Düşündün? 72 garaş oturan, ine Gudrat geldi pirmen. Gudrat bilen gepleşsene sen. Ben sen yüzümü ben açmalı ben düşünmedim. Benim Ha, fikir sen- edipsen korkutmam yani. Sen korkmasan yüzünü açıp gel. Sen onca Ben yükün gerek öte doğan basan, yüzümü kanun bile doğan basan, nime yüzün Ben yapıp gel yüzümü olsun? açma gerek miydi? Düşündüm ben publicini bolasım gelmedi. Ben profesörlerin yanlış edilen gerek etmeyeceğim. Yüzümü arayda oturma doğru yol bilen yaşanlar diyecek olur. He, Sen sen doğru yol bilen yaşıyorsan da Yok, istesen tam barladıp istesen barlatmayın. Papa o Sen dene o doğru yolda statyası yaşıyorsun. var değil mi? O statyada Ava. yazık Kamezdan'ın gümrük kulluğunun ustavında yazık. Ustava değişik, Aha. statyaya değişik zadamez o. Be, ne ettin he? Armiyada Meyli şurada- kalk ustav boyunca sarlar hareket etmeli boyunca gümrük kulluğu ustav boyunca hareket edildi. Bratok sen sözünü sözüne çalıştırıp kaldın. Dilin dık dıkılıp kaldı. Şimdi hiç kanaka ustavım yok sastavım. Ben yüzümü açıp geplesem burada diktaturanın varlığını takaza dedi oturmam. Ben yüzümü kayısı diktatura yüzümü açıp geplesen zat edilmedi. Tamam gelsin. Hanım bu ya. Kudrat kovum ya şulu. Alo. Kudrat kovum ya. Şükür Allah'a dönün. İnternet çekmende onun için çıktım el bilýäňmi? Moş sen Ha, sana sana soragym bardy men. Ee, tüweleme özüň oka okan birisine meňzeýändi. Şoň üçin sorag berdim. E wapşe sesiň eşilen täzeden aýdaýda. Dur men girip çykaýyn hazır. Bir minut bak ýere girip çykaýyn. Yok yok onda nauşnik var mıydı? Yok yok onda nauşnik var mıydı? Ses ýaňlanýar. Ses hiç hili hiç eşitip bilemok şu wagt. Mende nauşnik ýok o hiç hili. Sen de şakırdat Sen de şakırdat Farhat. Alo. Farhat seni şatlık bilen alayım mı şatlığım geldi Zaprosko var. Ay gelsin tapawdy ýok. Nirde çepekçisi bolsa alyň. Sög men bir diskussiýa dälden ýaňky prosto zapis edip başlady. Şonuň üçin şakyrdap başlady Gudrat. Ya o, o şonun için özümem çıkardım. Ben de nauşnik yok diye. Gowmy Farhat? Gowmy Şihiýew. Awa sen Süleýman Söýli bilen haçan gepleşdiň aý telefonda şony aýtsana maňa şo gyzykly. Näme Sen senem haçan jaň edip gepleşjekmi ýetişip nomerini bilýän bereýinmi Süleýman saňa? Söýlä? Aýtsana şoň nomerini. Şo Süleýman Söýlä hany bir jaň edeli şo ýaňky pasportlaryny zatlaryny düzetmek üçin. Hä, Süleýman Soýly nä Türkmenistanyň migrasiýasynyň başlygymy? Saňa pasport düzeldip ber. Ýo, sen aýtdyň-a, men Süleýman Söýli Men bilen Süleýman gepleşýän Soýla diýdiň, ýene pasport näme diýdiň? düzetmek üçin O jaň edemok, gepleşýän sen onda gowuja sen diňle sözi. konsulstwada, konsulstwada pasportym duzat diýýäň, ýene näme Hawa, diýýäň? hawa, hawa, dur şo Ä, taýda. o Barmy aldyr-da şony waprosyň? aldyr bilýän bolsaň, maňa şu aldyranyň gerek. Şo Süleýman Söýli erkek ýalak men saňa aýdaýyn. Sen şo Süleýman Ehe. Söýli bilen wideo düş, men saňa aýdýan Hudaý bar Farhat sen erkek diýýän. Hudaý bar çörek ursun. Şoň Sen bilen maňa entek diliň gürleş kulagynda haçan uklap gürleşip. ýörsün, şatlyk. Men garaş Süleýman Soýly da Ýo, Recep sen Tayyip erkek Erdogan bilenem wideo düşerin garaş sen. Prost Süleýman Soýly sen. Pikir haçan edip düşjek? ýörsün. Eý, maňa şo gerek Saňa gününi daraý. aýdamok Eý, sen men. Saňa medeniýet gününi aýdyp neme däl Ýo, ol. bolýa. Ol adamlar seňki ýaly, Medeniýet meňki ýaly adam däl. medeniýet diýip bir wideo goýupsyň. Ýo, diňlesene Farhat. Medeniýet diýip bir wideo goýupsyň, medeniýede seýilgähler degişli diýipsiň. O seýilgähler häkimlige degişli. Medeniýet bilen seýilgähiň näme tapawudy bar şu ýerde? Äý, men diňle, medeniýede Hä? seýilgähler degişli häkimlige däl, men diýjek bolýanym, medeniýet öýleri, dom kulturalar Ýo, sen häkimlik özüň bilen komitete gürlediň-ä şo degişli, ýerde, diňle. o. Diňle, Näme diňle, diýýäň? diňle. Gürledim, Seýilgähler hawa. medeniýede degişli diýýäň. Seýilgäh nirede Seýilgähler medeniýete diýen degişli ol däldirin men seýilgäh saňa. diýlen zat ol häkimlige degişli how. Şatlyk sen meni diňläý, Meni seýilgäh eşidip diýemok men muzeýleri diýdim. Aýtdyň sen o. Muzeýleri diýdim, muzeýler bilen beýleki Ýok how. zyýarat edilýän ýerleri diýdim saňa, taryhy ýerleri diýendirin gowja Näme diňle zyýarat wideony. aý indi zyýa ýo zyýarat edilýän ýer onda 360 am medeniýede degişlimi? Medeniýede Ýa diýemok men Aşaýdyň medeniýet pirem ministrligi medeniýede seretýä degişlimi diýdim öwlä. öý. Men saňa öwlüýä diýemok, Medeniýet Hä, ministrligine onda degişli diýdim, ýo, Şatlyk. ýo men haýran galýan, Medeniýet ministrligi seredýän bolsa, onda ähli öwlüýalara zyýarat edilýär. Şolara-da Medeniýet ministri seredýän bolmaly-da. Sen git, sen edip bilýäň, eliňden gelýär, Şeýle git dälmi? Medeniýet ministrinden sorap gör, aýtýar saňa jogabyny. Maňa ynanmaýan bolsaň git Medeniýet ministrlikden sora. Şul oglana şeýle çykyş etdi dogrumy şu zatlar diýip gidip Men sora seň sen bir güýjüň gepiňe ýetýärä sen MHM-de işläp ýörsüňä Bolýar git sora şu Farhat taýdan. Farhat Farhat daway şeýle gepleşeýin erkek ýalak erkek ýaly sen häzir şumat gün ejeňe jaň et eje gowumy diý mam gowumy ýagdaýlaň diýip jaň et görkezsene sen erkek ýalak ejeňe jaň edip Men ejem bilen Telpek goýýan gürleşenime men uje saňa. bir sagat boldy sen sen aýdan wagtyň gürleşemoga men. Bolýa sen sud nama et sen sud et görkezde şu ejeňe jaň et Indi görkezä saňa gaýrat dör et. dör Şatlyk ejeli tema geldiň gaty gowy seret şu taýda 181 adam Ýo bar gaty diňle gowy diňle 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 dur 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 malades bar. Ýo Aý dur seni indi diňle diňläp sen meni. diňläp bara hudaý o sakgalym ezilýär a aýdan erteki daway bas. Bolýa how gawunçyň garawuly ýaly gürläp oturma dur menem diňle. Men saňa soragym bar seň ejeň maňa Ýo jaň ýo edip haýyş tüweleme ýo etdi sen diýdiň dur indi. malades-a. Dur. Ga ejeň maňa jaň edip Ha. haýyş etdi diýdiň dogrymy? Indi hudaýlygyňa boýnuňa aýt al o gije Dişiňi aýdan ýuwduňmaý gepiňi. Farhat? Men dişim Ýo ýuwukly. dişiňi ýuwduňmy? Nä ogşaşjak Hany niýetiň görkez barmy? hany. Ýo it itim ýala gelip dur-laý şo ogşaşjak diýýär A seni. neme sen ejem bilen Gürleşe ejemiň jaň edenini dokazat etseňä, ejem jaň etdimi saňa ýa sen jaň edip gorkuzdyňmy? Lebaply bir heleý jaň edip ejemiň nomerini berip, ejemi baryp gorkuztyranyň boýnuňa aldyň sen halkyň öňünde-de boýnuňa alsana indi. Şyhyýew. Haçan, haçan Şyhyýew saňa diýýän. Subutnamaň barmy? Subutnamam barmy? Eý, Subutnamam adam bar, çagasy sen bolýa, sen boýnuňa al Süleýman diýýän. Söýli bilen haçan jaňlaşdyň, şony aýtsana. Süleýman Eý, Soýly Süleýman bilen Soýly ikinji bilen dagy awgustda gepleşsene jaňlaşdym. sen. Ikinji awgustda jaňlaşdym. Barmy waprosyň? Ikinji awgustda nädip jaňlaşýaň sen? Ýo, nädip jaňlaşyp ýetişýäň sen ikinji awgustda sen bolnisada ýatyrdyň-a. Menmi? Men Kim bolnisada aýtdy ýatyrdym saňa diýdiň-a sen. bolnisada ýatyr diýip? Hawa, sen özüň aýtdyň-a bolnisada ýatyryn diýdiň-a. Aý sen ana çykyş etdiň-a o haramzadalaryň kanalynda. Men ikinji awgustda bolnisadadym diýdiň, ýene näme diýdiň? Şatlyk sen bärik gelip meň bilen Hä? tartyşmana geldiň ýa başga nä? Şatlyk unuň bahasy näçe Türkmenistanda şony aýtsana. Unuň bahasy näçe? Bir kilesi 90 90 teňňe bir kilesi gerekmi? Gerek bolsa aýda unuň ýok bolsa ibereýin-ow. Bir A, kile ugrat. 90 teňňe alyp bereýin. 90 teňňemi? Mesele däl ugradaýaryn. Hawa. Mehmet, e, Bagtyýar aga çykaryp goýberiň muny bu bilmändir entek öwrenip gelsin gowja. Unuň bahasyny bilenok bu bärik. Azyk gaharyny getirseňizler hemmäňizleri çykaryp taşlamam bar-a.